Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2023-nji ýylyň 16-njy dekabry Azat Türkmen kanalymyzyň nowbatdaky gepleşigi Borsetdäki ýyllaşymyz blogerimiz hem aktivistimiz Mälik Allam Muradowyň 4-nji dekabrda ýitirim edilmegi bilen baglanyşykly wakalar bilen bagly soňky täzelikleri ýetirmekçi bolýan. Indi bu soňky täzelikler nämeden ibarat? Bire gelip goşan maglumata görä, hususanam şol Mäligiň işleýän ýerinde şo daşan eýesi Margarita Anatolievna diýilen aýal şol Mäligiň ýitirme edilmegi bilen baglanyşykly derine galyp barýan sülçüýüniň şo derine uçüýüniň özüne bir täzelik ýetirenligini aýtdy ýa ýakynda. Indi şol sülçüýüniň ýanky Margarita diýilen şol aýala ýetiren maglumatyna görä Mälik Orsiýede terk edipdir. Ödem şol uğurlanıp kaçılanın ertesi 5-nji dekabrda hamala Mälik Orsiýetiň territoriýasyndan çykarlypdyr. Kim çykarypdyr ýa-da nädip çykypdyr, nirik gidipdir o arada ol ýanky derine geçiren sülçü ol Margarita Anatolievna diýilen aýala hiç ýyly maglumat bermändir. Innen bular şo derine otogtjak bolýarlar hamala. Indi şol raýat Orsiýetiň territoriýasynda däl, şoň üçinem oňy iş bilen baglanyşykly derine alyp barmaklyga da zerurluk ýok diýilen esasy şol iş boýunça derine ýatyrjak bolýarlar. Indi şu taýda ýene bir anyklaşdyrmaly zatda, indi soňky peýda bolan käbir maglumatlarda adamlary bir ýalňyş düşünje iterjegem zatlar bar. Ne şolardan birim, ne 3 gün mundan ol 13-nji dekabrda Türkmenlik saýtynda çap edilen maglumatda şoň bilen baglanyşykly şo Mäligiň ýitirmegi bilen baglanyşykly çap edilen maglumatda bir näme tahkiklik we ödem ören zerur ödem möhüm de näme tahkiklik we ol näme tahkiklik näme tahkiklik näme diýişli hamala şol ýanky Mäligiň bolýan şo daçasynyň territoriýasyna baran gaz diýilen adam şol işe dahilli diýelmişin. O baradan ha şol şu saýtyň redaktory Ruslan Mätiев näme ýazýar? Друзья подозревали в причастности к исчезновению Алла Мурадова некоего человека, представившегося газовиком. Однако, как удалось выяснить, это был заместитель главы Павловского посада по благоустройству. Он обзванивал всех жителей деревни, предупреждая о запланированных работах с газом. К исчезновению Меликберды он отношения не имеет. Heredim bu diýanladyny şol gaçy diýilýän adam hamala gaçam dälle şol Pavlovski Posad diýilýän şol raýonyň şo etrabynyň başlygynyň orunbatarymyş. Şo hamala şoň ýerden ýagny şoň şo gaz geçirilmeli adamlara jaň edipmişin öňünden şol ýanky şol oba ýanky gaçan ýanyna oba ýaşaýjylaryny hamala jaň edipmişin hem şol adam ýagny şol etrabyň başlygynyň orunbasary bu Mäligiň ýitirme edilmegine hiç dahilli dälmişin. Indi şo arada dahilli dälligim kişiznewa Mälikberdi 10 atnaşyny nime aýtdyp şol Ruslan Mätief öz dili bilen aýdýar. Şeýle diýmek, hiç esas ýok. Ruslan Mätief yalan maglumat berýär. Yalan maglumat berýär. Bu taýda gurrun etrabyň başlygynyň orunbasary hakynda giden ok. Bu taýda gurrun özüni Vyacheslav Fedotov diýip tanadan hem özüni inженер, gazçy inженер diýip tanadan bir haramzada hakynda gidýär. Oň adyny, familiýasyny hem telefon nomeryny biz nerden bilýär? Şol ýanky şo daşy uçastygynyň eýesi Margarita Anatolievna şol ilkinji gede gurulşan günümizden başlap şol adamyň jaňyny aýtdy birinjiden adın familiýasyny aýtdy, telefonu berdi de, indi şol adam gaýdyp telefon alan ok. Ödem ol etrabyň başlygynyň orunbasary diýip özüni tanatmandyr. Sebäbi şol ýanky owo Pavlovsk Posad diýen raýonyna ýerleşýär. Ol raýonda da bir giden owo bar. Indi hamala indi şol ýanky nowatdaky biz başda aýtdyk şo Mäligiň bolýan ýeriniň goloýundaky owo Mihalyowa diýilip atlandyrylýar. Şo taýda da käbir adamlar gaz geçirçek bolýamşyny. Indi şol urda da ýanky şol adamlar aýlanyp başlanmışyn. Ýöne özüni tanadan adam biz hiziň daçy uçastyňda barýasyna ýetip barýasy özüni tanadan adam ol etrabyň başlygynyň orunbasary däl, ol özüni tanadan men şo gaz geçirjiliň inженери men adymym Vyacheslav Fedotov diýip tanadýar.
Şol baran vadyna da, şol baran vadyna meýlik gitdi. Şonom maňa ýanky Margarita Anatolovna diýilýän aýal şol hepden 4-nji güni, hepden 4-nji, birinji güni gitdi meýlik, hepden 4-nji güni biz şol aýal bilen gürleşmezde şol aýalyň öýüne aýtdy, şolar baran wadyna gitdi şo meýlik diýip. Inni soňyny şol aýal ýene görkezmesini ýitecek bolýar. Belki düşünýän oň bu aýalyny basyş görkezlýändir. Inni bu aýal ni belki şu Ruslan Mätiw bilen gürleşende men Ruslan Mätiw hem menden aldy telefonu men aktivistlere berdim olaram Ruslana da beripdir käbir beýleklere de beripdirler. Olam jaň edipdir. Ýöne bula ýalyny şu odal kaýdan ladyna garşy gelýände käbir zatlar aýdyp başlapdyr. Men onum ýendi şu ýanky buňa berilen Ruslan Mätiw'e berilen maglumatdan görýän. Bunun başga zatlar gurrun görýär, Ruslanam şondan alýar maglumaty. Ýöne öz ady bilen berýär. Hamalan şol ýanky şu etrawyň başlygyna ýol başlarynyň ýa orunbasarynyň birine jaň eden ýaly gurrun edýär da. Emma oň tapmaly adam Vyacheslav Fedotov diýilýän şu özüni injener men gasçy diýip tanadan adam tapmaly. Oňa da jaň edip bolanok. Inni şoňa henidem jaň edip bolmaýanlygyny ýene diýip öňün aýyň 14-nä şu makala çykan günnüň ertesi men ýene de şu Margarita Anatolovna jaň edip täzeden soradym. Siz şol adama jaň edip bir bildiňiz, men diýem ol ýok, henidem diýe jaň alanok diýe. Henidem jaňala nokta indi men täzeden şol aýala ýene ýatlattym. Şo başda eden gurrunmy ýatlattym. Şo öz sözüni inni sözünden däňmezlik üçin hemem ýazyp aldym. Özüne duýdurmanam ýazyp aldym. Sebäbi ýene bir gün geçäýse bu tutuşlaýyn başga tersine görkezme bermegi mümkin. Şoň üçin men başda eden gurrunmy ýatlattym da tasdiklatdym. Ine şonu öz gulaňyz bilen diňleň, biz orçça gurlaýas, soň men onu terjime ederim mazmuny. Ine şoňda şol aýalyň ine beren gurrunna ünseriň men berýän sorawma, ünseriň hemem oň berýän jogabyna ünseriň. А вы помните, самое, вот Вячеслав Федотов, вот этот газовщик, с вами связался, да? Мгм. А он нашелся вообще или не нашелся еще? Он не отвечает на звонки. После этого он ответил, этот Вячеслав Федотов? Нет, он не ответил, потому что он занят, он все время, поэтому до него дозванивался участковый, которому я передала его телефон. Он связался и задал ему вопросы. А вы помните, что вы говорили, что 16:20, вот понедельник, когда он приехал, 16:23 вы звонили Малику, чтобы он открыл ворота. Да. А потом вы говорили, что вы еще звонили ему последний раз 17:11. Помните? Да. А вы же тогда говорили, что 17:11 они должны были зайти, и Малик должен был перезвонить вам и передать трубку вот этому газовщику Вячеславу Федотову. Помните этот момент? Да. А вот, значит, Да, вы говорили, он 16:30 не приехал. Малик вам перезвонил, сказал, что он не приехал. Вы потом говорили, он заново подъехал, этот Вячеслав, и вы тогда попросили Малика с 17:11 выйти и открыть ворота. Было так? Да. Ну, значит, Да. а Малик после этого не перезвонил вам, да? Да. Ну, значит, в этот момент он проник на территорию, и вот с этого момента, после 17:11, как проник газовщик на территорию, пропал Малик, потому что вы потом перезвонили ему в 18:12. Так? Да. Indi men şu Margarita Anatolovna diýilýän şol aýal bilen ýanky eden fek gytaşyk töhfetdeşligimiň mazmuny men sizden türkmençe aýdan kim düşünmeýärdik bolsa, orçça. Men oňa ýatladýan, başda diýen şol injener diýilip özüni tanadan Vyacheslav Fedotov hepden birinji güni aýyň 4-üne men ýetip barýan diýip ol aýala jaň edýär 16 saat 20 minutda. Menem diýä 16 saat 23 minutda naşo gazçylar gelýär, Vyacheslav Fedotov diýen bir adam, şoň ýol başçylygyna gazçylar topar barýar, sen şo taýda waratan açmaly, şo uçastan. Onuň mälik çykýar, gazçylar gelenok. Indi olal hyýatlyjyşym ýaly şol aralykda
şoň öň ýanymy ýa-da şondan soň ýanymy edi şol aralykda şo 4 töwereginde sagat 4 töweregi mälik gysga wagtlyk TikTok'a ýerýär. Ondan biz aýtdyk, näme üçin girýär? Soň mälik şo TikTok'a girmediň öň ýanam men bilen bile men tanaýanym hem mäliň tanaýany bir ortatly bir tanışymyz bar. Şol olan jaňa denne mälik aýdýar, meni göstegli çağırdylar, TikTok'a çağırdy, kim çağırdy? Ýa bolun şo öwedeli teke bilen näme üçin çağırdy diýär. Şol aralykda girip çykýar da. Ana şol aralykda da şo biziňle başda görkezden şo haramly adamyz bar, Facebook'un işgär eder. O ödedinden düşünükli zaten şu Daniel Şişif diýilýän şu ortaýadyň uruşuny bu wagda edip reklamirläp ýören we TikTok nemesinde. Tahyp umman sosial ulgamlarynda. Şu girýär, şu garaşyp dur şo baranna. Bana da yankı şaýatlar bar diýip ondan biz gurrun berdik. Indi şoňa ýerýänam, şoňa ýerýän. Yankı injiner diýilýän gelýär, gaz çekýän şey gelýär. Indi ol başta in hemen yetip barýan 16 saat 20 minutda yankı Margarita Anatolievna ýazjak edýär. Soňam näme üçindir şo 16 saat 30 minutlarda barar ýa-da baranok. Diýmek onda şo töwerek mäligin tek urleşdirmeli, şu haramda da bilen. Soň ne urşa giden ýaly etmeli bir daýdy. Soň näme bolýar? Soň ýanky men gurrun döşlüğümde men ýanky ýala ýatla diýandyr. Siz soň aýtdyňyz 17 saat 11 minutda mälige jaň etdiňiz. Sebäbi şo ýanky Vyacheslav Fedotov diýen gazçy hamala öň gazçy diýip tanadyn. Haramda täden jaň edip biz inni var ýasyp aýdýar. 16 saat 30 minutda barmadyk inni var ýasy. Ondan Margarita Anatolievna iň soňky gedek gurleşende mälik bilen. 17 saat 11 minutda. Hepden birinji güni aýyň 4-üne 17 saat 11 minutda iň soňky gedek gurleşdim diýär. Şonu hany şo gazçyny ýetip barýar çykdy. Waratany açda goýber. Şoň etmeli işi var. Üstesine de näme diýär? Seredin üstesine. Men şonam ýatlatdym. Men ýa-haş etdim diýe mälikden şolar girer bolýan territoriýa. Biziň daşamyň territoriýasyna girer bolýan. Maňa jaň etdi. Trubkany telefonuma şoňa ber, şo gaz ber, men düşündirjek ladym, şo gaz çekilme bilen baglanşyk bilýär. Mäligem bolýar diýär. 17 saat 11 minutda. Indi ýa-ni telefon berjek bolsa gapyny wa ýöne waratan çykyp waratan açyp şolar goýberip telefon bermek üçin köp wagt gerek däl. Olaram eýem biz geldik diýär. 5 minut geçýär, 10 minut geçýär. Mälik jaň edenok, ýarym saat geçýär, jaň edenok. Ýa-ni Margarita Anatolievna aýdýar, men garaşyp oturýum soň. Soň diýär, men bulara azar bermejek bolup, ol maňa öňgürrüm berdi. Şo bu detallaryny. Soň diýär, men şoňlara azar bermejek, ay belki detallaryny gurleşýänler, belki gaz çekmegiň planlaryny çyzyp oturanlar men tek päsel berme. Indi biraz garaşyp diýär, aradan 1 saat ýaly wagt geçen soň 18 saat 12 minutda mälige jaň etdim bolup, mälik gaýdyp telefon almady. Soň o gazçylara da jaň etdi, olara malano. Edil şo pırsat ýitdi. Ýagny şo gazçy diýilýän haramzada bar ýa şo haramzadalar. Mälik waratan açýar çykyp, soň mälik jaň etmeli haýdan haý şola ýalada trubkany, telefony ýanky gazça bermeli. Şolar gurleşdirmeli. Emma mälik şonu edenok. Näme üçin? Sebäbi şo pırsat ýitdi mälik. Mälik şo pırsat ýitdi. Indi bula ýaly häzir näme diýjek bolýar? Yo diye o pırsat itenok olýar. Olar soň gaýdypdyr näme diýjek bolýar. Men aýdýan, siz diýen telefonu aldyryp bilmedik bolsaňyz. Heni de aldyryp bileňiz, şo gazça diýän. Olaň diýän, näme den siz niden bilýäňiz? Näme üçin ol adam telefon alynok, heni de çendi. Näme üçin indi şol adam şo haramzadany şu mäliň gitmegine dahilli däl edip görkezjek görýäňiz diýän. Ene Ruslan Mätiýew hem şol berýän ýalan maglumaty şondan ibaret. Iň esasy wakalaň biri şu. Şo diýe gazçy diýilen adam birinjiden diýe ol etrabyň diýe başlygynyň orunbasary ekeni. Ýalan söýledi, etrabyň başlygynyň orunbasary diýen ol jaň edende. Men injener gazçy Vyacheslav Fedotov diýe. Üstesine de gün şo baranmakty ýitdi mälik. Men şonam ýanky hökmetdeşlikde ünseren bolsaňyz, şonu tasdiklatdym şoňa. Diýe başda şonu nidi men täzeden ýatlatdym. Soň sözüni ýygyna alaýmasyn diýip. Indi bula bir tarapy, indi beýleki tarapy, indi şu diýä, indi mälik ýitirmedilipdir. Soňradan men geçen edem aýtdym, Moskwada ýaşaýan şo biziň öňden ýar çykyş edip gelýän Maksat Saparmuratov diýip ýyleşmedi. Aýny şol. Şulatlar bilen gazaklanyp, ýa-da indi barypdyr şo Sülçüň ýanyna barypdyr. Şo deriň ogalyp barýar.
Ýöne bu gürleşipdir şo Margarita Anatolievna diýilýän aýal bilen bile barmakçy bolupdyr. Sebäbi şu arzany beren şol. Mäliň ýitenlik hakynda kim arza beren bolsa, sülçem şoňa jogap bermeli, resmi jogap bermeli. Ha o şu orfetden ýitdi diýip diliň üstü bilen jogap beripdi, telefon üstü bilen. Şu mälik Allah Muradow diýilýän. Inni barıp şoň resmi düşündürüşini almaly. Ona maksat Sapar Muradow men jaňa aýtdym de Margarita diýilýän maňa da aýtdy. Siziň bir nemäňiz diýdi, tanışyňyz. Türkmenistan'a bu vekiliniz men bilen duşşak bolýar, sülçüň ýanyna barjak bolýar dedi. Meniň onda barar gurlaşandyrlar, onda bararlar diýip pikir etdim. Bula ýalan barmandyr. Maksat Sapar Muradow bolmasa söýdem beripdir. O maksat Sapar Muradow hem şol Pavlos Passat diýilýän şähere gitmeli. Başga şäher ol geçen ede aýtdym 70 kilometr töwereg aralykda Moskwadan. Barıpdyr şotay, pilçi bilen duşupdyr, ýöne ýanky Margarita diýilýän gelmändir. Ay inanky işim mane ama diýip. Bolmasa başda söz beripdir. Indi o barmasa da bu maksat Sapar Muradow ýanky sülçüňini çıkaran netijesi barada hiç alybilenok. Onu sülçüň bermäge de haky ýok kesek bir adama. Indi ýöne maksat Sapar Muradow aýtmagyna görä maňa ýöňgün gurleşdik. Maksat Sapar Muradow aýdýa men niýe soradym diýär. Näme esasynda şonu uradypdyrlar. Näme esasynda mäligini ýurtdan çykaryp goýberipdirler. Ne olamayıptır şunu ya Türkmenistan'dan bir yürüyte neme geldi. Talap geldi. Şol mealik Allah Muradow jenayet işini ayıplanýar, şoňa garşy jenayet işi gowy boldy. Aw in hada diýem diýe bir neme ýani şol gel Türkmenistan tarapyndan iyi berilen talapnamam nemesini görkezdiler diýe maňa. Ýöne maňa diýe ýüzde seretdirdiler, suratyna maldyrmadylar diýe. Aw şo taýda hakykatdan hem aýyplama bildirilýär. Bu jenayet kodeksiniň näçinji maddasy isem ona miýa tutup yetişmedim ýöne bir maddalar görkezlipdir diýe. Aw inni şoň nemesini nusgasyna bermeýändirler. Oň nusgasy bize näme üçin gerek? Şoň nusgasy bize şo Türkmenistan tarapyndan edilen talabyň ýerine ýetirilişinde kanuny bozmalar bar. Mäliň arlyk gaçylmagy kanun bozma. Mäliň alnyk gaçylmak üçin hiç zerurluk ýok. Eger hakykatdan hem Türkmenistana şolar ýaly talap gelen bolsa, hakykatdan hem Orta İçeri işler ministrligi mäligi tutup şotaýy uratmaly bolsa Türkmenistany. Onu alyp gaçmak näme gerek boldy? Güni barp bilýärler. Mäligiň ýaşap beren ýerinden bilipdirler. Aten güni arkaýyn şotaýy baranda milisiýa geýminde, milisiýa formasynda barsaň mäligiň gaçyp gitjek ýeri ýok. Bular bolsa gaççylar bolup bar ýa. Mälik gurgun gaçypdyr. Garyň üstünde iýdiler amma indi şu Margarita Anatolievna diýilýän indi näme diýär başda men size gurrun berendirin. Şo taýda biriniň kogolanan onuň iýdi görünýär garyň üstünde diýip töwerek daşy ýadyr Moskwa gar. Şo adam gar ekem. Ödem aýdýa, ödem ýörüýte diýär gawa gurnulan ýaly. O tokoy tarapdan iki tarapdan ýoluň iki tarapyndan her tarapyndan bir adam ılgap diýär basa düşüpdirler onu ýa ýygynyň hem iki tane adamyň ılganda görünýär diýär. Bir ýerde de bir belli bir nokatda da şolaň hemmesi jemlenýärdi. Şo taýda diýär güpür tapyrlygyň bolanlygy görünýär diýär. Indi näme diýär? Bu haramzada bu ýa Margarita diýilýär. Men dedim şol sülçä görkezdiňim, şo ýyzlar zatlar diýdim. Ýok diýär, o diýär adam ýygyny meňdeşdärli itiň ýydy bolaýmasa diýär. Men aýtdym, duruň diýdim, siz diýdim başda şo 4-nji gün gürleşemizde gördüňiz, 4 tane adamyň kogulanlygyny, 5-nji adamyň şo taýda gaçanyny görünüp dur diýdiňiz. Siz dedim adam ýygy bilen itiň ýygyny tanamarsynız mı diýänler? Hi garyň ýüzünde diýen adamyň ýygy bilen itiň ýygy tapawdy ýokmy diýen o koguş bir adam ılganda koguşyň ýygy bolýandyr diýenler. Onda ol itiň ýygy bir nokatçyk bolýar, adamyňki epes ol ullokan adamyň aýagy ýygy. Hol bir 43-44-nji radym ýer, 42-nji radym ýer nemeli koguşly, goş koguşly aýratyna mädir. Ulu ädik geýip daty barandyrlar, batinki geýip. Şoň tapawdyn bilen uzakmy diýen ol. Ay diýär başda diýär bir hil adam ýaly ol. Görünni indi seretsen bir hil itiň ýygy demeň diýip dur näme diýen ol gümsam diýär. Ýene de şo zat görünýär. Şoňa batys görkezýändirlik, görkezýänlikler belli zat. Ýöne olara da düşünüp bolýar. Ha, siz hakykat aýdaýsaňyz siziň özüňiziň işiňizi görürsiz näme diýip de. Indi men şoň üçin şo zatlara men ünsi çekçek bolýan biziň şo insan hukuklaryny goraýjy aktivistimiz diýilýänler we indi men şolara telefonlaryny berdim. Şo ýanky erheleýin. Şoňa jaňa deňizde şo zatlara üns beriň. Olaň başga diýen zady we inni täzeden toslayan täze ertekisi bar.
Buları başta tayyarlamandırlar. Men bir zada göz yetirdim. Eger bular başta tayyarlan bolsalar, FSB ya içeri işler ministrligi bidene şular ýaly oýnatmaly şunu tutmak üçin, şunu tutup Türkmenistana uğratmak üçin şular ýaly senariýa onça hereket etmeli, siziň hem hereket etmeli hereketiňiz şu diýmeli ladyňyz şu diýen bolsa, olar şu başta diýen ladyny ütetmediler. Ýöne bu taýda bir zat görünýär. Bulan özlerem şo da garaşmandyr. Bulan garaşmadyklar da bolýar. Başta bular dogrusyny aýdýar. Esasen Bianca ayal eğer o Rostow'da gidipdir. Esasen Bianca Margarita diýilýär. Başta bir dogrusyny aýdýar. Şo aýagylar barada, onun toğun geçirilenliği vardı, son teyzeden nemedelini kameran geçirilenliği vardı. Meğerliğin gitkenliği, meğerliğin edir şu gağaççılar varan pursat, gitkenliği vardı 17 saat 10-20 minutten son gürleşenlerinden son gaydip cevap vermeyenliği. O gağaççıyla yitik gidenliği. Hem ben adı şunu atlar detalini. İnnon yeni buradan attıydı başta. Men aýdym indi meýäliň diýdim goşlar bam, şol taýda diýdim ha, o hemme goşy ýatyr diýe. Hemme goşy ýatyr diýe, men gapam açyk dur diýe, gapyny hatda gulplamandyram diýe. Şu haramdadylar diýe, şonu äkeden adamlar şonu niýe gapyny gulplamaga da mümkinçilik bermändir. Bolmasa diýe, adatça meýälik daşarak bir ýere gitjek bolsa gapyny gulplap açaryn goýulýan ýeri bar diýe. Men ýa şo biziň diýe dille şol alalaşan dilleşen ýerimiz bar, açar goýmak bardy. Şo taýda etdim, o taýda açar ýok diýe. Diýmek meýäli şeýle urgatsarak edipdirler. Meýäli görgülliýe gapyny gurplamaga da ýetişmeýändir, açar goýmaly ýerine goýmaga da ýetişmeýändir. O bir hemme goşlarym ýatyr goşlar, alabam ýetişmeýändir. Indi näme diýe? Indi maýdýa? O diýe meýäli olar wagt beripdirler, meýäli howlukman ýa goşundan adyn ýygnany meňdeş diýe. Menim dur diýdim. Men şoň geç ine şu edek gurulşan böldüm. Muň edilýän ýani ýene bir edek gurulşamyzdy. Siz diýdim başga bir başta diýdim diýinden başga da aýtdyňyz diýdim. Meýäli şeýle bir gyssaglýa dedi akdipdirler. Birinciden kowala apdyrlar. İkinciden gapyny ýapmaga da ýol bermeýändirler, gulplamaga, hatda aşaram goýmaga ýol bermeýändirler. Innem hamala şo goşun ýygnamana da ýol beripdirler. Kowlukman indi goşlaram ýerinde ýok diýäňiz. O näme üçin diýdim ýalan söýleýän, siziň başlaýdan da indi kaýdyan da gabat telene wa diýen. Gün tampedy otyryndym. Şoň üçin ýene bir edek ýatla diýen. Ruslan Mätiýew de beýleki biziň hukuk goraýjy diýilýände de, ondan hukukyny goraýjy diýilýände de şu zatlara ünslerin täzeden siz jaňa däýseňiz, şular ýalda gurrun beri uğrasa, men şol aýalyň ýüzüne goýup biljek. Başda diýen zadyna garşy gurulýar. Şoň üçin inni gurulýan zatlaryna siz doğal hakikat hükmünde zatlaryny hakikat hükmünde kabul etseňiz, siziň özüňiz adamlary häzir näde dur näme aýtýar. Şoň üçin men ýanky interwiu men täzeden geçirip, iňsoňky hökmetdeşlik täzeden geçirip, täzeden nygytap olurky aýdan zadyny ýatladyp ýüzüne goýamsoň, hawa diýip oturandyr. Şo taraplary bar. Ýöne başga tarapdan ýene bir gedek gaýtalýan, bulara da düşünse bolýar, bulara batyş görkezlýändir. Indi meýäli onu eger Türkmenistan tarapyndan gelinen talabyň esasynda Türkmenistana uğradan bolsalar. Onu hem için Sülçü Türkmenistan'a gitti diýip dol aýdan ok. Ortaýyň territoriýasynda ýokdy. Ya şol wagtyň özünde de maksat Sapar Muradov aýdanyna da Türkmenistan tarapyndan hawa hakykatdan hem talap gelipdir diýip tasdiklap otyr. Diýmek onu Türkmenistan'a gitti bolýar şeýlemi? Türkmenistan'a gitti bolýar. Şoň üçin indi biz nirden özlemeli Türkmenistan'dan. Ýöne bular näme etjek boldy başta? Ýanky şo Daniel Şişew diýilýän Fezben haramdandy, tamam ýanky uruşy wagda edip beren. Şonu ara höküp zat edip başta umuman şo meýäli diňläp berenleri, indi meýäli gözlejekleri ters ýola urukdurjak bolup hereket etdiler. Ýagny meýäli uruşa gidendir. He Amerika edil gitmediň öňýany uruşa gitmekdir. Teklip edýär, adres berýär, ine gelýär, size saňa goýja pul töler zat diýär. Şoň ideallerini meýäli gitsen bolsa, iňsoňky näme bolmaly adamlarda galjak düşünje? Nur Anayfın neme dişýäl, o meýäli kowul uruşa gitmek hakynda gurrun edipdir diýip zat edip wagda edip oturuşýaly öwedeli çekäýän senariýasyny innem gün sampedy boyun almajak bolýar. Ente oňa da barar men Nur Anayfın nemesine. Nur Anayfın aýdýan zadyny ünseriň, o diýär saňa habar beren aýal maňa da habar berdi diýär. Şo diýär birinji gün niýe? Şo meýäliň gitmediň öňýany şol gepleşiw gören niýe? Aýal diýär, ýanky ortaýetli Fezben işgär bilen. Gurrun döşlüğünü dinleyen ayallıya sana haber veren de bana da haber verdi diye. Yöne birden daydın o. Şolay al haber veren ne? Bu näme diye? Şo taýda kim ma diýene ýa-ni Türkmenistan aktivistlerden ýa birin.
Olama diye öwedi gelen maddi ya, he öwedi gelen madım onda men häzir öwedi gelen jaňa derne hemme beýle kanatlaryň onda şoň bilen gurulşaryň ýa. Şo taýyn aýdan ok soňky çykysynda. Bahramda da var Nuri. Nur anna şo taýyn aýdan ok öwedi gelen jaňa derne. Indi şonu boy häzirini boyun almadyga mümkin ýöne şon diýä, şonu diýendigine şola ýal soň gaýtadan maňa ýene gurrun berdi. Ola ýal gurrun berende men ýanymda şo biz nimede bolduk konferensiýada, WhatsApp'ta bir näçe adam bolup. Şola ýalyň ýankyda aýdan wagty ýene de şaý adam diňledi şonu. Yani öwedeli diňe bu maglumaty menden almady. Men o taýda ýanky bagyşlaň Nuridiň bu maglumaty diňe menden almady. Men o taýda öwedeli diňe bardygyny aýtdym muny. Nur aýtdy, onda men häzir öwedeli da jaňa dernip şey dip gutordy diýe. Inde morsa häzir adamlaryň öňüne çykyş edenle ýok men şolay diňe şolay alan alym diýilen ýaly gurrun edip pohny ýa. Şonam gildi ýene de basyr ýetdir diýe. Ýene de öwedeliň roluny gildemäge çalışýar. Ola ýaly aýdyp otyr ýok, öwedeli bilenim gurulşyk diýdi, öwedeli şo taýda bardygynyň billi, şoň bilenem habarlaşyp diýem, şey diýem, biziň näme etdik diýip. Gurrun kesdik diýip. Indi häzir nimälik Türkmenistana bardy diýdi. Onu nerden bildik? Mäliň indi ýene bir zat öňserýäriň Türkmenistana barmagyny baranlygyny öderinden düşünükli Türkmenistan tarapyndan talep edilipdir. Şol özi aýtdy, öz dili bilen ýöne gümürtüraga diýip aýdýar da. Indi bu taýda başga bir zatda Türkmenistan talep eden bolsa, bular hem iyi beren bolsa resmi ýagdaýda onu tutup aňryk. Ýöne ýanky ýene bir gede gaýtarýar. Mäli şeýdi güp bahsetmekligi, uğurlap kaçmaklyga, ýanky ýaly şantajat gurnap, kimiň uğurlandygyny gizläp, zat edip şey dip bermeklige näler uğurluk wa. Şo taýda bir zat da Türkmenistan tarapynyň ýene bir görkezmesi bar bolmaly. Ýani şunu gurnaňyzda, şu mäliň deportasiýasyny gurnaňyzda adamlaryň gözi gorkar ýaly aýlyganç görnüşde bir senariýada etmeliligine haýşan bar bolmagy mümkin. Şo bolmasa şu da şeydi gurnamaga hiç ili derurluk ýok adamlar. Men ýene bir gede gaýtarýan. Mäligiň bolýan ýerini bular bilipdirler. Göni polisiýaň maşyny şo taýp baragatyn durup eller awtomatly ya pistoletli duragatyn waratan kakyp mälige çykandan soň na polisiýa geldi. Waratan açyň dokumentini görkezdiň diýse mäliň gaçyp gitjek ýeri ýok. Polisiýany gören soň. Polisiýany gören soň mäliň gaçyp gitjek ýeri ýok. Olaňa etmeli zady näme? Türkmenistan tarapyndan gelen şol talaby görkezmeli. Ýani şo taýda prokuratura jenaýat işini golga atdyrmy, ýa sud höküm çykarypdyrmy? Şonu hökman görkezmeli. Inhatide Türkmenistan tarapyndan şolar ýaly aýplama bildirilýär. Innem siziň kanuny boýunça ýa-da adwokatyňyza jaň etmäge hakyňyz bar, ene taňyzy duýdurmaga da hakyňyz bar diýip mälige de arkaýyn wagt bermeli, mäli goşun ýygnamaly, mälige öz tanış bilişlerine, doğan garyndaşlaryna duýdurmaga da mümkinçilik bermeli, ýa-da adwokat bilen gurulşmaga mümkinçilik bermeli. Şo zatlar etmediler. Şo taýda kanun bolmaklyk wa. Bulan ejen hereketi ol bir jenaýatçy gangsterler bolar. Adam alıp kaçıp da edip ol bir narkotik satıp da edip adam öldürüp beren bir haramzadalar ora. Bulan eden hereketi şol ýönünde serede otursak şo tülçüň aýtmagyna görä şu zatlary gurnan şol ortaýadan içeri işler ministrligi bolup çykýar. Ýani şu polisiýa şu işi amala aşyrýardy, mäli akadem deportasiýa diýär. Ertesi gün. Näme üçin edilýär şolar ýaly görnüşde diýmek? Şo Türkmenistanyň aktivistleriniň hem umumyň Türkmenistanyň halkynyň, raýatlarynyň gözüni gorkutmaly. Ine siz Türkmenistanyň prezidentine, diktatoryna garşy çykyş edýärsiňiz, şu mälik berdi Allah Amradow diýilýäniň çykyş edişýär. Ine siziň hem gözüňizde şolar ýaly ot ýakar, siziň hem başyňyzdan injek zat şudur ortaýadyň territoriýasyna diýip şo duýduruşy, şol signaly bermek üçin, şol howpy haýwaty atmak üçin edýärler şol. Ortaýadyň haramzada feyz beşlikleri, içeri işler ministriniň itleri. Inni häzir şo tülçü öýlerini geçiren deriň öňleriniň netijesi barada şol Margarita diýilen aýalyň netijeleriniň nusgosyny bermeli. Biz şolar ýaly deriň öňe geçirdik. Ine şolar ýalam netije gelip çykdy. Mälik Allah Amradow diýilýäni şu zatlaryň esasynda Türkmenistana uğradypdyrlar. Boldy şonu berseler biz şu işini yaptırman, şunu dowam etdirip bilýäs. Sebäbi şo taýda mäligiň
Şolar ýaly görnüşde alnyp gaçylmagynyň ödünde kanun bolmaklyk we ortaýadan kanunyň bozulmagy, halkara normalarynyň bozulmagy. Şoňa garşy ýene arda berip bolýar da şoňa garşy jenaýat işini gozgatdyryp bolýar. Suwda arda berip bolýar. Prokuratura arda edip şonu täzeden derňetdirip bolýar. Şoň ödi şol Türkmenistan tarapyndan gelen talabyň ýerine ýetirilişiniň ödi näme derejede kanunyň normasyna laýyk gelýär. Gelenok. Şo taýda jenaýatçylyk bar. Şoň üçin biz häzir şol ýanky fülçüň berjek şol dokumentine garaşýar. Şonuň biz almaklygy umyt edýär. Indi biz Türkmenistana baranlygyny bizde nähil maglumat bar. Men mälim kakatyna jaň etdim. Başda ýeten wadyna şo habary eşiten günümizden 4-nji güni biz Margarita Anatolievna diýilýän bilen guruluşdyk diýdik. 5-nji 6-njy gün hem hepden 6-njy güni men şoň kakatyna jaň etdim. Mäligiň kakatynyň nomeryny men öňem aýtdym, aýdypdym öýdän. Mälik maňa ýatyşyny goýdy, birden men ýetirim bolaý, hem men kakama da habar ýetiriň diýip olara ejem kakama aýtmadyklarym mümkin diýip. Menem ana şo ýaşyla jaň etdim, Recep Allahamradow diýilýär. O adamyň adyna jaň etdim, şunu ýalydim, ýaşylydim. Men diýdim, mäligiň tanışdyydym, benim ýakyn tanışdyydym. Oğlumuz diýdim, şundan orsiýetden bir näwelli adamlar alyp gidipdirler. Ýöne biziň bilişimizde görä şol Türkmenistana uğradylan bolmaly dat diýdim. Bolýan ol adamym, ha o maňa aýtdylar diýe. Ha o maňa aýtdylar diýe. Eýem hepden şo 6-njy gün, ýalňyşmyýam 6-njy, ýa bazar gün ýa 6-njy gün. Men aýtdy, kim aýtdy diýänler? Kim aýtdy diýsem, näme diýe, etrabyň harby bölümünden, ýa weýin kamadyndan, ýa takarçaga etrabyň weýin kamadyndan maňa jaň etdiler-de, oğluňuz na falan gün haçar haýsy gün diýsem, aýdy şol getirilen güni öýdýän ýa mundan ýa 2-3 gün odal jaň etdiler diýe. 2-3 gün odal diýmek, onda diýmek, mälik 1-nji gün ýitdi. Mälik 2-nji gün uradylypdyr aýyň 5-nji dekabrynda. Na diýmek onda şol 5-ni 2-nji gün ýa-da 3-nji gün buňa jaň edipdirler. Mäliň kakatyna. Menem şo ýalňyşmyýar, men 6-njy gün jaň etdim. 2-3 gün bundan öňe diýmegem, şol mäligiň kakatyna hepden 2-nji güni ýa 3-nji gün jaň edipdirler. Eýem. Öýlem takarçaga etrap harwy ýanky bölüm jaň edýär, boýun kamady jaň edýär. Indi toňam aýdýar, ideýany bilenem diýe, vilayet boýun kamadyndan jaň etdiler-de, şonu aýtdylar diýe. Siziň ogluňyz diýe Türkmenistana gelip düşüpdir. Aw innem öýüňize gelýärse bize habar edin diýilen ýar gurrun etdi. Näme üçin habar etmeligini aýtmadylar ýöne diýen özüm men düşünjüme görä armiýa gynçaklarym diýen. Ondan benim geň gallym be. Bular ýaly boýunlaryny alyp otyrlarym kada atdy. Ondan gurrun deşlik şu taýda goýdum. Ondan dek öňün men şo ýaşyla täzeden jaň etdim. Birden dedim bu ýaşylam soň dedim nemesini ýitip durmasyn diýip täzeden jaň etdim de ýazyp aldym. Özüne duýdurman ýazdım. Sebebi ol inni şo mäligiň nire dedigine jogap berýär. O maglumat gerek, o maglumaty jemgyýetçiligiň bilmeli, hataplaýan. Indi şol kakasy bilen geçirilen şo hökümetdeşligi bir epeslement bir dokumenta da golay dowam etdi. Şonu diňleýän, bu taýda gaty inserip diňlemeli zat hem almaly sapak wa. Bu ýaşylyň berýän jogabyny seredin. Bu ýaşyly inni ýa-da titräp otyr. Bu ýaşyly häzir Türkmenistan diktator rejiminden gorkup, oğlundan hem habar almakdan hem gorkup titräp otyr. Şoňa da ünseriň. Naşol geçirilen şo gysaçyk töketjekşik. Alo. Assalamu alaykum. Umut nasıl? Recep mi? Alo. Mälikden habar var, men arada jaň etdim hemen diýip arada siz aýtdyňyz da näme Mälik geldi diýip ol weýin kamatdan jaň etdiler diýdiňiz da. Alo. Şondan soň habarlaşdyňyzmy? Hiçbir Mälikden habar barmy? Yok, bir de haberlasam. Benim yaram yok dedi. Ben yaram yok diyor. Mıda haber vurdun istendinden don. Näme? Kusağa var atul mertdi. Ha? Näme mi ol weýin kamatdan haçan jaň etdiler aýdylar? Ay sol furgisirlen undan gidipdir de sol. Şimdi siz halatı daýmyň bize
näme içim bilmem do. Ýöne ýüregim lagary bolýar. Ýöne weýeni kamada jaň edip görmedingmi? Olar niýeden alypdyr şo habary? Baran bolsa bilýändirler. Migrasiýadan alypdy. Migrasiýa bize habar berdi. Ondan indi niýede ka migrasiýada bolsa gelmeler öýüňde. Migrasiýa habar berdi. Bize diýdi. Biz şol esasynda aýtýardy. Aeroport habar berdi. Ana soýaldy. Migrasiýa baryp habar tutsaňyz bolanokmy? Ay biz näme diýip baraly? Näme biýsatdan habar ýok o adam näme etsin otay? Yo oglumyz niýede diýip Näme bar? diýip bardyk? Näme Oglumyz niýede diýip baryn? Size şunýaly weýen kamatdan bir de habar geldi. Olun oglumyz niýede diýip baryp bolýandyra? Ay biz var indi biz hiçat etmeyene bu tayda hiçatdan havarımız yok adam biz näme diýip gepdiňimizi düşündirýärmiz bilemdi. So zewapla hiç şerik bas bilemdi. Biz hiçatdan havarymız yok. Hiç zatdan dünýeden hem havarymız yok. Sondan hem havarymız Yo yok. ýaşyl o siziň öz çağaňyz ho. Bizim havarymız watyr gaýtan. Ýaşyl o siziň çağa. Adam bolsa bize hiçat aýdan okda. Hiçat aýtmada hiçat diýmede biz näme hawardar bolardy? Yo onu weýen kamadyň ondan niýet? Oğlumuz çağağımız var bu bağrımızdan önünde aslında bize hiçat aýtmada hiçat diýmede biz hiçatdan havarymız yok. Yo onu weýen kamadyň niýeti näme onda size jaň edip aýdypdyra öýüňde gelse habar ediň diýip. O olaň niýeti näme? Aeroportda düştü diýdi. Aeroportda düştü diýdi. Gördük biz o tuğrası bağına bize de haber geldi. Biz sizin oğlunuz üyünüze geldi. Bize geldin. Birini kamada diýdi. Ana başka diyen var diyor. Weýen kamadyň niýeti näme onu armia ýygnamakmy? Gulluga gitmek. Ay gelen o da kulluğa gittiktirdi. Bizim şeyde çün koyduk. Gelen o da yani gelen o da kulluğa gittiktirdi. Biz bize kulluğa gittiktirdi diye aydan o adam yöne geldi mi deyip sordu. Gelen o deydi. Onun şo etrapdan jaň etdiler soňam näme? Welayatdan jaň etdiler diýdiňizmi? Awa. Rawat ananmadık. Hiç tat aydılmanın hiç tat da hiç ne. Ananmadım oturduk. Gaynanlık, ayrılanlık. Ne juatan bal ne de iramelen ne yürümleri tudam. Yo onun soň size bar weýen kamatdan. Yürüm bal ne de. Soň näme welayatyň weýen kamatdan jaň edip soň ay ýalňyş maglumat gelipdir diýen bollar diýdiňizmi? Näme diýdiň? O yanlış maglumat geldi diye aýtdylar. Bagtlan bir de yanlış maglumat geldi. Oğlunu da anırdı. Ana başka diýen zat. Ya ortiýetde diýämin. Ay diýdik de bir onun ýarydy da yanlış maglumat getirýär. Bagtlan diýdi. Oğlunu da anırdı diýdi. Başka zat diýmedi. Hem etraf kam şey diýär, weýen kamat welayatyň kam şey diýär. Etram, kişi diýip aýtdy. Ha. Bizimle hiç tattan uçmadık. Biz vardır. Onu ağda ağda yürüyorum. Bizimle neyem ettiğimi bilemiyorum. Kim bilem yara oldu. Yüzünüm çıkıbilemiz o. İyi de doğrudan rangarın etip geliyorum. Bir en atsa hükmünden istedim. O bir yönde sorama, gıdıklanma, hakkınız vardır. Migrasiya bari şinyal var, başta var, maglumat yerli var, inso ne ayıl kadip bir barp bolyanlar migrasiya. Ay, yürük sonu dedin o. İniyim. Ulan molun, kitem molun. Yürük sonu dedin o. Yürüğümüz deyinle, yürüğü deyindirdiler. Korku turan oğlum benim. Şu ne verdiğim gördü. Ağrı geçti ya, onun bir korku oldu. Mine yunun bir olma ağırlı. Korku real hiç zat yok la, yaşıl, onun bir ütüsk eden zat yok. Yok, korku real zat yok la, onun önü. Şu yağda yetişilenimizden namzit yürü ağrıya da. Näme namzit eder ýaly teksin onu bildirilýän raýp zamana bilen o hiç zat bilen o gal. Näme üçin namzit etmeli? Ay, tingurrun Allah son öz gurrun. Hani biz hiç zattan havarımız yok, nerede ne etken, ne bileyim yok, bilde adımdan yok. Siz näme kömür edip bilden diýmesiniz. Ya bizim bärden edip Biz näme edip bilmeýän zatyny hiç zat itlap bolanok, hiç zat et bolanok bilen yok da hiç zat. Yo, ýurdun içine baran o taýda görünüp dur, bärden hiç zat edip bolanok gaýta aňyrdan edip bolýar. Ay, bilenem bolsa biz bu taýda näme edip, näme hiç zattan habaryn ýok adam oturaýmasa da başga näme etsin. Siz bilýän o zaman siz edip bermediniz. Ay ýaşyl. Bizden havarlyk şeýan boldy. Ýonda ýaşyl bir öz şaýaňyzdan habar tutmagy hakyňyz bar. Her bir ene taňa gydyklanmagy haky bar. Şaýan bolsa da ay dostuna şaýan bolsa da sorunu bermede, sorun almada. Ene tadip dinlemede, näme aýdaýyn başga. Migrasiýa bar. Ýa aýtmaly eken näme? Ýaşyl migrasiýa barym, gana weýen kamady. Ýanyňa ýaldaýyn. Oňa iddet kakan aýtmaly, hiç kapar aýtmaly.
Al o görgül aýdyp ýetişenem däldir akidenlerler de bar ha. Indi migrasiýada diýip Yok walkıta ayttık o onun walkıt. Edir şu ingon prototip mun onun walkıta ýerde şeyler kara şeyler dip bizim janlaşanda hiç iyi tatardan o. yo onu weýen kamat aýdan bolsa bar ha. Tatardan o. Yo weýen kamat ine şunýal migrasiýadan geldi maglumat diýip aýdan bolsa indi seden bilýär migrasiýadan hem habar alyp bolýar onu. Diýmek şu migrasiýa bilýär şonu. Indi siz özüňiz gaýrat etdiňizden öz dostunuz aladan sırdaşyňyz özüňiz. Özüňiz aladan nidameden bilen ýüre barlar adam. Umuman habar tutjak däl onu. Onda siz migrasiýada barjak gämi. Yok men hiç çerk bak näme diýýän men onu. Şagam diýýär. Hiç tadan bilmeýän adam näme diýýän. Şagam diýýär. Şunýal weýe kamatdan habar geldi, şunýal migrasiýa bir de ýetirdi diýip. Ine Yok sen onu aýtmaňda da bilýän, sen onu aýtmaňda da bilýän. Oly biziň edip biljek kömegimiz ýok da soňa. Näme diýende edip biljek kömegimiz ýok zaten. Iň bolman nirden öbi bilerdiňiz da, şo nirde tyr häzir. Şonu bir biljek bol. Bile aýtdyklar bildiler, onun biljegimiz bildiler. Onu aýtmadylar gaýtar, da näme tutmaz. Yo ne şeyde bindi bar oturjam ýetip gitse çağaňy ýetip gitse näme iýdejegem dämindi. Ay näme etdik de biz diňlen otursun ýaly boljak zat ýokdur. Şoň hiç ýyly bir eden erbet zat ýok şo kanuny bolup hiç zat eden okýaşyl şo. Yok etmede de etmede de inataň dinlemelisin ha. Dinlen yok mu inataň? Çok dinlemezler bizi. Yo ne şey diýip dinlemedi oturup berjek bunda. Dostlaryň gün bu rettiňler doğru etdi de. Yo ne şey diýip oturup berjek bunda habar tutman. Hani dogune de da so. Ne diýen şey Ay näme diýen men elimde nisat gelen nokta. gelýärmenden. Elimizden gelýär kakaty. Ýok munda baryp habar tutmaň hakyňyz bar, ýerde şol diýip. Näme boldy şol? Ay hakym bolanda da men nisat bilmezdim diýenler. Nisat elimde neden ok Allah'dan diläýmeden başga elimde men. Ana canly toplayıp diýden canly diýen aýt bilýän ta gadat elimden gelen ok. Ana adamlar görüşüňe diýäli, ine şul adama kaka diýilýär. Ine şul adam ya ata diýilýär, ine biriniň kakaty şu. Mäliň kakaty şu. Indi oğlundan habar tutmakdan gorkýar. Ödem aýdýar men dinleýän, men dinlemedi ola diýär. Sen niýe dinleýän? Evet ine taň diýär. Ol diýär meni dinlemedi diýär, bizi dinlemedi diýär. Men şonu şo ýaşyla aýdym geldi, sen ýaly haramzadan dinlemän gowy edipdir, dogry edipdir diýip. Sen ýaly şular ýaly haramzada şagatyndan habar tutmakdan gorkup sandyra oturan haramzadadan sapa galmadyk gorsa şo mälik dogry edipdir diýesim geldi şoňa. Şular ýaly adamdan terbiýe alyp sen kim bolup bilersiň? Ýene mälik atasyna görä, kakasyna görä has parasatly, has düşünje oglun eken. Şuňa ödüne çeken bolsa, şu kakaň ödüne çeken bolsa, mälik barp ýatanyň bir samsyk tentek bolmaly. Bir züwwetin gorkok bolmaly. Ýani şol adamyň çagatyna meňden ak mälik. Atasyndan has parasatly, düşünjeli, aňly düşünjeli bolup çykypdyr ogly. Şuna adamın häzirki berip oturan jogaby tutuş Türkmen halkynyň ýüdüşi. Pikir etmeýän adamlar diňe şuna adama şu maksusdur diýip. Türkmenistanyň raýatlarynyň aglaby 99% diýsem ýalňyşman. Şundan tapawutlanan o adamlar. Şular gorkudaýan zat näme şu enataň, häzir şu enata hökmüne barıp häzir hani şagamy nirde şunýaly maglumat geldi. Gelipdir al oglumuz. Näme şunu getirdiňiz diýip barsa şol adamyň özüne bir zat eterler öýdýärmi? Hiç adam etmeýärler. Bar iňur yaramaz ýagdaýda näme diýerler? Ogluňdan işiň bolmasyn, ogluň jenaýat etdi, indi gaýdyp şonu gören ok diýerler. Ýöne iň bolmanda şo jogaby alarsyň. Ya belki nire dediğini aydarlar. Belki seninle duşarlar. Yo men şoň suuduna gatnaşjak. Eger şo bir zat eden bolsa men şoň suuduna gatnaşjak. Men şoň kakaty, men şoň kakaty ýok menne gatnaşma. Hakym ma diýeniň bilenem sen ýygnamaýarlar. Sen ýygnamaýarlar. Ýöne bular bar ha. Bolşundan hem hasyter çiğjerip zat edip gorkona goşa görnür diýilýär. Ýani indi çagatyndan geçip otýar o. Çağatından geçip otuyor. İn sonki berýän jogabyna seretdiň ha? Näme diýär? Indi men niýe ýöne diýär janyna aýdamatam diýär. Oglumyň
hak üçin niye Hudaya bir canlay daýmadan toklu toýamadan başga ediljek zadım ýok diýip. Hi şu minni şu ena taň bermeli jogam şu. Adamlar öýüňiz näme pikir edýäňiz şol pikiriňizi şu kommentariýaň nime kommentariýa bölüminde ýazyň adamlar. Sizin pikiriňizi ýazyň şu näme sebäpli şeýle bolýar. Şol adamyň edýän hereketine ýanky beren jogabyny siz nähili jogap berýäň. Siz näme düşündiriş berýäňiz şoňa? Sizin pikiriňiz nähili? Şonu ýokman ýazyň. Indi bu taýda başga da soraw ýazyký. Näme üçin bular boyun aldylar? Soňam diýipdir vilayet häkimliginden giýjäň bir wagt diýýär edip, ay o maglumat ýalňyş näme diýen bolupdy. Bular ýöne ýere eden okşulady. Ýöne ýere eden ok hem etrap wene kamadyndan vilayet häkimligi diýen vilayet wene kamadyndan ilka etrap wene kamadyndan jaňa diýerler. Şonu aýdýarlar meýlik berdi Allaham radyp ogluňyz gelipdir diýip. Bu adam aeroportda gelip düşdi diýip aýdýarlar diýe. Aeroportun migrasiýa gullugundan bir de maglumat geldi diýip ha takyp aýdýarlar. Ýa-da bilen Welayetin goýuny kamady jaňa diýe. Olam tasdikleýär. Hamala indi bular häzir armiýa ýygnajakmyşyndar. Ol güýz güneme bar armiýa mobilizasiýa etmek demesiniň eýem möhledem geçdi. Men bilişim öle adatçy ol sentyabr, oktyabr, noýabr aýlary geçirilýär. Bolýany şu adamny giýjikdirip aljaklar diýerler. Öýüňize gelenne habar ediň diýe. Öýüne de gelen ok henidem. Onunla şu maglumaty näme üçin kakatyna berýärler ka? Men pikirimçe, men öz düşünjeme göre bular ilki başda bir senariýany oýnajak bolurlar, ýagny meýlik urşa giden ýalet görkezmeli. Orsiýetde bir ýerde, ýagny Ukraina urşa mobilizasiýa edilen ýalet görkezmeli. Indi onu ömürler geçmedi bular. Indi bular ikinji senariýany oýnaýarlar. Ýagny meýlik gelipdir Türkmenistana, ýöne armiýa ýönelipdir. Armiýa ýönelipdir. Häzir daşary ýurtdan zaten insan hukuklaryny goraýjy guramalar häzir Türkmenistanyň hökümetinden jogap talap edip urasalar olar. Ha bu geldi ýöne armiýada gezip diýjekler. Ene talaryna jaňa etseň ama bu bize bilmedik ýöne şu armiýa ýygnajak ýaly gurrun etdiler. Belki armiýadadyr diýerler. Ya şolara diýdirirler. Teýär şular ýaly senariýany olar odol başga bir aktivistimiz bilen oýnadylar. Ömürzak Omurkuliýew 2018-nji ýylyň fevralynda baranda bunu ertenlerinde mecbur edip ağırlığı ýoly bilen. Onam näme üçin ondan beýdip ağıraldylar? O görgüli lewaply biziň ol student ýyllaşymyzdan 18-nji ýylda. Ol Türkiýede studentlere ýardam etmek üçin studentler assosiasiýasyny döretdi. Bar eden zady ödem şoň döredilenliginden konsullugam habarly ilşanata habarly öýlerim şonu oňlapdyrlar. Konsullugam ilşanata oňlapdyr. Ýöne soň şu studentler aktivleşip başlandan gorkup Omurkuliýewiň öýdeniň şol erkin hereket edýänliginden çekinip birden studentler aňy açylaýmasyn. Birden bular hasam erkin bir näme öwürläýmesin bir topara. Soň kontrol etmek kyn bolar zatdy bolmasa olar hiç kanun bu piş adam etmedik. Soň indi şoň işini ýapdy ýatyrmak üçin Omurkuliýewiň öýdeni ha şu mart aýynda geçecek parlament saýlawlarynyň öňýany her hil şäherler we Türkmenistana tenem gel diýip bara bunu konsullugyň işgärleri aldyp alyp ýolu bilen Türkmenistana çagyrýarlar. Biledem alyp berip onu wuro diýerler da soň gaýdyp ýerine getiren oklar. Şo taýda ilki bir ýarym aýaly, bir aýaly saklaýarlar. Fevralyň ortalaryna barýar. Martyň ortalaryna çenli şo taýda saklaýarlar güý bermän. Bolmasa fevralyň 20-sine oň ýerine biledem bar eken. Türkiýe weli güý beren oklar aeroportda barýar bolim. Ýok saňa gadamançylyk bar ýok ýerler. Ona şol arakda da azatlyga habar edip ýetişýär. Ömürzak Omurkuliýew. Soňra bir ideal bilen ýitirim bolýar. Soň hatda näme de barıp ýetişipdir. Amerikan ilşanatyna barıp ýetişipdir Aşgabatdaky. Şolara da öz arzuny aýdyp ýetişipdir. Men bilem ok nämeçindir meni ýurtdan çykarman goýberman türler men öz howpsuzlygymdan gorkýan bular bir zada etjek bolýarlar diýip barıpdyr. Şo iň soňky gedek şo barıp şo ilşana girip çykandan soň bunu tiralu ýygyna wagt diýer. Şondan soň gaýdyp onu gördüm bildim ýok. Indi soň näil gurrun çykardylar bular. Aradan 1,5 ýyl geçenden soň, 2019-njy ýylyň güýdünde Azatlyk radiosyny odal işlän ştatdan naşar habarçy bolup Türkmenistanyň içinden habarçy bolup işlän
Döwlet Murat Ýadygyly diýip bir jurnalistim ok wa. Men jurnalistim ok diýmeli bolýan, men kärdeşim bol. Ýöne men şoňa diýmeli bolýan, sebäbi şoňa edip bölen soňky işleri, soňky eden işleri o samsaga sumok diýmeli bolýar. Sebäbi ol soň Azatlyk radiýatyndan işden çykdy da bara. Alymlar Akademiýasynda ilk bir işgär bolup ýerleşdi. Näde bu taýdan iş berdiler oň düşünüksiz. Düşünüksiz näde düşünükli elbetde. Awa sen näder Azatlyk radiýasynyň işgär bolup soňam any alymlar Akademiýasyndan iş alyp bilýärmi kan? Aňsat. Şolar bilen belli bir ylalaşa girmeden şol milli howpsuzlyk gullugy bilen. Soň ideýany bilenem özüni garaşsyz jurnalist diýen bolup awa eýle beýle gepleşik eden boldy, onuň azatlygyň üstünden düşdi. Awa soň tutsak edilenleri, hökümet tarapyna tutsak edilenleri aýplap başlady özü. Biýguna adamlara çenli. Hökümetiň alyp barýan siýasatyny bir ýyl gollap çykyş edip başlady. İçinden soňam Ömürdak Omar Kuliýew arada gepleşik eden boldy. Bir gysgaçyk. Onam hamana Ömürdak inha armiýada gedip berdi. Şo videonu bir kanal açıp ýa-ni YouTube'da goýdy. Näme şonu men şondan görkezýän bir bölük. Ne şular ýaly video goýdy. Kanalyna erkin minler diýip atlandyrypdyr. Ene seredin gepleşiň ýasalan nemesine o günne seredin 18-nji sentýabr 2019-njy ýyl. Ýagny biz aýtdyk mart aýyna ýitdi. Bir ýarym ýyl geçenden soňam şular ýaly gepleşik peýda bolýan birdenike YouTube'da. Onu ýasaýanam ana şu Azatlyk radiosynyň ozalky habarçysy Döwlet Murat Ýadygyly diýilýän. Hamala Omar Kuliýewiň gulluk edýän ýerine barypmyşyn. Inha şu Omar Kuliýew hakykatdanam. Ýöne buny bu taýyk kim getiripdir? Bu geyimi geydirip nirde bu alınıpdır ona maýdan ok. Şunyň ertesi edil şunyň ertesi. Bana Azatlyk radiosy jaň edýär. 19-njy sentýabrda. Jaň edip ondan sonra başladyk diýär. Nirde bolýa haýsy çatda gulluk edýär. Haýsy harby bölümde, haýsy etrapda nirde aýtmady diýär. Aýtmady diýär. Onuň näme üçin bu gepleşiňde bunu hiç ýyl gurletmediň. Şu gepleşikde hiç kim gurlayan ok. Hiç kim gurlayan ok. Diňe tekst çykýar. Şuň ýüzünde häzir görüp köterim buny. Diňe tekst çykýar, Omar Kuliýew hamala bir harby bölümde. Heredin? Bir it bilen nemeden bolupdyr, oýnan bolupdyr. Harby bölümmi? Ya türmeň ýanymy? Tek belli däl seredin. Häzir men käbir detalaryny ötüşekdi. Onuň seredin tırnajor nemesini goýupdyrlar. Bir enjamyny goýupdyrlar. On kliyonka ham aýrylmadyk. Bir täze tırnajor enjamyna kliyonka ham aýrylmadyk nemede. Türgünüş geçiren bolýarlar, buňa maş getdiren bolýarlar. Ha, mala sen harby bölümde. Soňam bir 4 ýaşdan esgeriň arasynda oturdan bolup telewizor gören bolýarlar. Indi şu taýda ünseriň adamlar, ýa birden ünsü çekşek bolýan. Şuňa şu kommentariýada da ýazypdyrlar. Şuň saçyny seredin diýär. Şurada bir ýerde orça ýazypdyr. Orça da türkmençe ýazypdyr. Saçyndan belli diýär bu passanyň niredeligi. Ünseriň saçyndan belli diýär bu passanyň bu oglanyjygyň diýär niredeligi diýär. Sebäbi bir ýarym ýyl harby bölümde gulluk eden oglanyň saçy şun ýaly bolmaly. Bulan saçyna seredin. Saç stiline pirçowka neredin ne? Ene bular eskeriň pirçowka, ene şular eskeriň saçynyň stili şular. Emma bun kaseredin, bu türmede şular ýaly keserýär, garkylýar. Seren? Gara deňedilip. Emma eskeriň saldatynyň öz ne pirçowka ne bolýar? Bu tarapdary iki tarapy has nemerek Petrak gyrkowda bolýardy. Ýokar kellesiniň ýokarky bölegi has ösgün goýulýar. Hemmesiniň kellesi şuny ýalyr diňe ömürlügaň kellesi türme tutsaglarynyň sıyırlışı ýaly sıyırlar. Türmeden getirilen oglanyň görünüp durýar, şuňa möýünden. Ondan ýene bir ine bu olaň arasynda oturdan bolup çörek ýydyrypdyrlar. Indi şu taýda bir da salylanan bolýar. Indi şu gepleşik ýasan ýa-ni Döwlet Murat Ýadygyly istilýän. Kakasy ölüpmüşin diýip ýalan maglumat ýaýratdyny Azatlyk radiosynda da beýlik saýtlerde da hamala kakasynyň ýüreginden tutup şu 2018-nji ýylda ölüpmüşin. Bu hakykatdan bir näçe saýtda çykdy şu maglumat. Täze Türkmenistanyň içinden o maglumat gelipdir. Indi o maglumatyň ýalan bolmagy mümkin. Täze şu taýda häzir kakasyny görkezýär. Kakasyny görkezýärler. Indi bilen ýaşaýan ýeri neri Liwap welaýatynyň diýene otrabynyň Aşgabat geňeşligi diýär.
Şu geňeşlikde ýaşaýan ýaşaýjylardan men haýyş edýän, şol ömrüzak barada näme bilýän bolsaňyz, şolaň maşgalasy barada gaýrat edip meňe şu videomuň aşagynda e-mail adresim bardyr. Şoňa ýazyň maňa. Näme bilýän bolsaňyz. Ömrüzak hakykatdan şu owada ýaşap görmüş wat. Şoň kakasam dirimi, maşgalasy näýeli, ömrüzagyň gelini sagaman gezip görmi. Aw gyýyzjylar iki tane gyýyzjygy tybady eşitdik. Şolaram sagaman gezip görlermi? Şo barada ömrüzagyň öýüdi barada näme eşitdiňiz? Görýäňizmi, gördüňizmi? Gaýrat ediň de bize habar ediň. Ine şu ümrülagyň kakasy şirin bay Ömer Kulif diýil ýani şol adama. Ne şol şey diýip görkezýärler, ne meňdeş. Ne şulam gelni. Şu gelni Nar Jamal, şu ümrülagyň gelni şu görgülem şo döwürde Türkiýede okap ber ikinji kursda ümrülak bilen bile. Ýöne näme çüýnür? Eýem şu film düşürilen wagty öýünde gezip ber. Unu gaýnatynyň gaýnanesiň öýünde gezip ber. Onsoňam şu filmde gürletdiren ok, kakasam gürlen ok, diňe aýdana şolar ýaly hat görünüşinde çykyp gürrüň berýärler. Hemem aýalam gürlen ok gelni, ömürdaň. Ne bu taýda ömürdaň suratlaryny getiren bolýar. Görkeden bolýar. Ne şu ne döwlet murat ýaly ifdiýär. Ine şu biziň nemämiz, ololky habarçy tomagymyz Türkmenistanyň içinden bir de habarçylyk eden. Ne şu barap şu filmi düşürýär. Ne ýanyna elbetde operator amma kameraçy amma. Aw, ne şu taýda şu ýanky oglunyň suratlaryny görkeden bolýar. Şu şirin baýlylýan. Şol adam şu ýaşly. Inne bi ne ömrüzak ödejeti bilen dur. Bu okuwa ýermenden öň alynan surat bolmaly. Okuwdan öň ýa-da şo kanikula gelen döwürleri bolmaly. Ýa-wa. Ine bu gyýjygysy bilen ejeti olam kakasy. Intek öýlenmäkä bolmalylar. Ondan ine beýne gelni. Şo narjymal diýilýän şu. Gelni bile kapýar, ýöne näme çüýnür şu surat, şu kino düşürilenler, şu video düşürilenler öýünde gezip ber. Näme şimdi Türkiýeden gaýdyp durar. Ine bilen şol ýanka kakasy şirin baý diýilýän. Ine bilen gelni, ine nemede Kaspide gezip beren bolmalylar. Indi şu taýda neme diýen bolýar, Şirinбай Умар Кулиев планирует с помощью международных юристов привлечь к ответственности тех, кто потряс членов его семьи чудовищной ложью. Şu diýä Ömer Kuliýew diýä, Şirinбай Ömer Kuliýew diýä, indi diýä şol öýdüniň diýä maşgalasy barada yalan maglumat ýaýradan hamalanlyk ýa-ni Ömer Kuliýew armiyada dälmişin, ýa-ni ol türmäge watypmaşynlar, kakasam ölüpmişin diýen şu maglumaty ýaýradanlar diýä halkara ýürişleriniň üstü bilen jogapkärçiligi, sud jogapkärçiligine çekmeklik planlaşdyrýar diýip ýa-da ýüzünde. Şutada hiç kim gurgurlan ok, ýene buraya gaýtalayan adamlar, şutada hiç kim gurgurlan ok, şuň tet hem eşitilen ok. Şu ýaşylyň näme diýänem belli däl. Ýöne diňe tekst goýýarlar ýüzünde, şu videoň ýüzünde diňe tekst goýýarlar, buradan saatgy diýe. Ödüňden görüp bilersiňiz, şu näme ýazsaňyz adyny şu video Ömürzak Umar Kuliýew правда о судьбе человека, ставшего жертвой фейка diýip. Bunu bar ýok bir 50 tane nemes bar. Ine bollundy terediň ýene bir zady ünslerin gyýjygine gürleden oklar, ejetine aslam görkeden oklar, gürleden oklar, ejetini gatnaşdyrmandyrlar. Şu taýda diýmek, şu ýaşlygyň öýüdini getirip gorkudyp, oturuň suratyny görkediň. Ýöne şo gepleşiň näme hakyndadygyna belki kakanyň aýdanam däldirler. Siziň ogluňyzy armiýada görkezjek diýenem däldirler. Bu ýaşly bilýänem däldir. Ýöne barandyr ýanky döwlet murat ýadgylyp diýilýän. Ogluňyz barada görkezdiň suratlaryny görkezdiň gurrun edeli diýip oturdanlar da ýa-ni da kamera açýan ýenem alyp video alýan gaýdandyr. O ýaşly soň ömrüzagagy türmeden çykaryp oňa esker geýmeni geýdirip beýdip bular ýaly wada surata düşürjekliklaryny, video düşürjekliklaryny belki bilmänem galandyr. Ýa-da aýda aýanlaryny da ýaşuly sen şu zady etmeli saňa ýokardan görkezmek elle diýilende ýanky mäligiň kakasynyň sandyra oturýar, şolar ýaly bir düwetdiň bir adamda ýaşuly bolsa, diýer oturur da hawa, diýer oturur. Hatta şol mikrofonu agyna tutanny da oglum armiýada diýdiýse de diýerdi, ýöne şonu tutmandyrlar. Häzir mäligiň kakasyna ýanyna baryp şular ýaly gürle diýseler, gürlemede diýýärdi. Bay sayrar, oglundan geçip oturýar. Oğlunun havar tutmaktan korkup otyra. Şoň üçin aýtjak bolýan, bilen nimelik bilen oýnajak bolýan senariýa hem şuňa meňdeş. Kakasyny gürletmekleri mümkin. Men şoň üçin men ikinji gedek jaň edip, o ýaşular men ikinji gedek jaň edip, ýanky ýadga geçirdim.
Evet, yaştan birden şol nemesini pikirini ýitdi aýdy. Indi ömrü dagı şol döredip gaýdan ýanky guramaz ba studentler guramas. Şondan soň aradan täze wagt geçen soň 2019-njy ýylyň ýanwaryna eýem şol ömrülagyň oku hakkaýdan şäheriniň sudy höküm çykaryp şonu ýatyrýar şo guramaň işini. Şo barada da Adatlyk radiýasynyň saýtynda gijrak habar berdiler, Tomusda habar berdiler, ýöne soň karar 14-nji ýanwarda çykarlypdyr da. Indi ömrüda 18-nji ýylyň martynda ýok edildi. Ondan beýdem şol Osmaniýe şäheriniň universitetinde okuyan eken şo taýda şo guraman döredi ya şo ýaşlar guraman studentler üçin. Ene bu taýda bu suratda ne şu taýda ömrüda otyr, ende bu taýda türkler we türkmenler amma şu taýda duran şu suratdaky şu murtly şu makalada ýazylyşyna görä şonu ömrüda akademiýanyň biri bolmaly. Ýazyşlaryna görä şo Azat Jepbarow diýip bir haramzada konsullukda işleyen eken, konsulluğun işgari kişi olan olup. Buram konsulun ödem şonu araptırda Murat Akmehmedov tipiri şo wat konsul olup işleyen eken İstanbul'da. Awa şol ikisi ömrüda uro diýerler aňyrdan nemeden soňlar. Gurnan soňlar. Şunu uratmaly. Ondan ne seredin? Bolýa armiýa gidipdir diýer. Bolýa şo armiýa gidipdir diýen versiýany biz kabul edýäs diýerler. Indi 2018-nji ýylyň martynda uradypdyrlar armiýa. Awa 2019-njy ýylyň güýdünde aradan 17 ay geçen soň armiýada diýem 17 ay geçdi diýem habar berýärdi. Şuň içinde şu videoda da. Surada düşülüpdir şu video. Indi 2020-nji ýylyň martynda 2 ýyl bolýar. Şeýlemi? 2020-nji ýylyň martynda aprelinde gaýdyp gelmeli armiýadan. Indi aradan 3 ýyl geçen soň 2021-nji ýylyň 16-njy martynda Adatlyk radiýasynyň saýtynda ýene ömrüzaga bagyşlanyp şular ýaly makala peýda näme çykdy. Şonda da bular näme diýär? Вот 3 года спустя после исчезновения от Умрзака Маркулиева все еще нет вестей. Ömürdaň diýä ýetmeginden ýa 3 ýyl geçenden soň hem ýenem diýä Ömürdakdan hiç ýyl habar ýok diýä. Ana armiýadan dolanyp gelen soň habar eder kimdir birine, tanışlaryny üstülen zadyň üstülen. Adatlyk radiýadan biz diýä jaň edip çykyp bilmedik diýä. Şo ödümizde bar bolan şo telefon nomerlaryny üstülen jaň edýärem bolýar. Aldyrwam bilemden şolaň başgalaryna gaýdyp diýä. Hiç ýyl näme ýok. Adamlar ne şunu reali edip bilýärler şonu. Islendiň adam bilen edip bilýärler şunu reallady. Şoň üçin ömürde arada kim näme bilýän bolsa gaýrat edin de bara bize habar beriň şol bolan diýerimi inni şol antan kuklany goraýjy guramalaň hem Adatlyk radiýasynyň maglumatyna görä ömürde şol mart aýynda da may aýynda suud edip onu 20 ýyl türme tutulgyny höküm edipdirler. Ol hökümüň nuskosy ýok bizde. Adatlyk radiýasyň berip bilmedi ýöne biziň diýe şu hökümetiň içinde köz şeşmelen biziň aýtmagyna görä ömürde Omar Kulifi watan dönükligini aýplap 20 ýyl türme tutulgyny höküm etdiler diýilen şol maglumat ýaýrady hakykatdan hem inni şonunda näme dogry bolsa şonu höküm etmedik bolsa bir ýerden çykar da ömürde. Goşunullygyna hem gaýdyp gelen bolmaly. 20-nji ýylyň martynda häzir hem 23-nji ýylyň ahyry. Hiç o döwrüň içinde bir gördüm bildim diýen bolar da diýmek şol ýalan onda şol ömrüdagyň erkinlikde gezip öýreni ýalan. Şoň üçin ömrüdak baradaky maglumaty dyňysyz ýaýradyp durmaly, gaýtalap durmaly, agzap durmaly, halkara guramalarynyň hem geçirýän konferensiýalaryna datlaryna ýöne gynandaga min ýaň ýakynda şol Ruslan Mätiw diýilen illeşimiň tany hukuklaryny goraýjy şol Türkmen News saýtynyň redaktory Ýewroparlamentiň öňünde çykyş etdine 29-njy noýabrda. Mine bary ýok bir 2 hepde mundan da. 7 mutdiýam çykyş etmäge buňa mümkinçilik berdiler. Onu şu taýda bary ýok bir 3 tane adamyň adyna agdak geçýär. 3 tane adamyň adyna agdak geçýär. O taýda ýene de näme dogry maglumaty berýär. Birat Sultan Açylova diýip şol Adatlyk radiýasynyň odolky habarçysy we jurnalist ýurduň içinden işleýän. Şoňa 21-nji ýylda bayrak berildi, halkara bayragy Martin Engels adyna. Batı awraýly bayrak şol insan hukuklaryny goraýjy, goramak iş bilen baglanyşykly hem aktivistlik işini ýa-da jurnalistlik işini alyp barýan adamlara berilýän bayrak.
Indi şonu almak üçin Şwetsariýa barmaly. Sultan Açylow bolyn şonu 17-nji noýabrda aeroportda baran Naşgabatyň aeroportundan göý bermeýändirler. Her ýyl bahana tapyp. Birak şonu agdak geçdi. Özüniň çykyşynda Ýewropa parlamentiniň öňünde eden çykyşynda şoňa söz berildi. Şu Ruslan Medvedew diýilýän şu. Bolyn şo taýdynny saňa mümkinçilik berildi. Tutuş Ýewropa öňünde syýasatçylaryň öňünde şu edilenlikler barady. Häzirki edilip berilen zatlar barady da agdamaga sen ýeke adam Türkmenistanyň wekili sen. Ruslan men taňa ýüldänýän. Ýöne şo taýda häzir şo soňky döwürde ýitirmedilen adamlardan diňe bir sen saýtyň üçin işlän Nurgelli haly kifayat lapsyň. Olam şo sen saýtyň üçin işlän üçindir. Ol görünüp durumda. Bu Nurgelli haly kifam şo sen saýtyňa surat ýeberen üçin onu 2020-nji ýylyň sentýabryna bassalar. 4 ýyl türme tutulgyny onu bilýär. Diňe şonu agdapsyň, biram Farhat Durdiýew agdapsyň. Farhat Durdiýew. Farhat Durdiýew hem sen gitmediň öňýäni kän wagt etdiň. Ene şular ýaly Farhat Durdiýewiň kanalyna Türkmenistanyň bloger ayna şular ýaly maglumat berýär diýip ýygy-ýygydan şoňa salgylanyp başladyň. Şu materiallaryny ulandyň. Biram şunu näme ýitirmetdiler diýip beripsiň maý aýyna 2023-nji ýylyň. Ondan Serdar Durduliýew barada ýalan maglumat beripsiň. Serdar Durduliýew hem Türkiýeden deportasiýa edilip soňra gitdi. Ýa-da Ýewosudba Türkmenistan nizwesna diýip beripsiň. Ýagny näbelli şoňun akwaly. Ona ýalan maglumat berýän. Häzir islendik Türkmenistan islendik aktivistden sonra ýa Serdar öýünde otyr. Serdar Durduliýew öýünde otyr. Onuň emma hakyky ýetenler barada näme üçin maksat Baýmuradow barada bermäňdiň. Näme üçin Murat Düşeýew türmede oturan Murat Düşeýew barada bermäňdiň. Ödem halyk şu halyk bilen halyk film pilot ýürýärdir. Murat Düşeýew bir türmede. Ol arada türmeden gelen hatymen yerleşdirendim. Senem berdiň o saýtynda. Şo taýda ýazypdyrlar biz şu wagt pilot ýürüp. O näme üçin şu halyk film bile oturan Düşeýew barada maglumat berýän, mokda halyk barada berýän beýlikler barada berýän. Şu näme tarap goýluk diýämi? Näil bolýar? Bu nähili özüňe halkara fondlaryndan aýly alyp otyrsyň. Insan hukuklaryny goramak üçin we Türkmenistanyň raýatlarynyň hukugyny goramak üçin taňa finans berilýär. Ruslan, indi şomy taňa berilýän şo finansy ödeşiň tarap goýluk edip, indi diýmek sen üçin lübimşikler bar, ýa-ni sen eýwerýänden we olary agdamaly, agdajak Ýewropa parlamentiniň öňünde ýokary derejeli deputatlaryň syýasatçylygyň öňünde. Emma sen bilen mundan ozal kimdir biri ýakyn hyzmatdaşlykda bolman şolam ýitirim bolan bolsa, türmäge basylan bolsa diýmek olar agdamasaňam bolýar. Indi şu sen insan hukuklaryny goraýşyň. Ruslan, sen gaty ortaňa men şunu aýtmaly bolýan sebäbi men şu eden çykyşyňy dinledim de gaty gaharym belli sen şu özüň şu alyp barşyňa. Saňa şular ýaly mümkinçilik berildi, ýeterligem wagt berilipdir 7 minutiň içinde. Şu ýadyrky edilip berilen zatlar barada sen hem ben adam aýdy bilýän gyýtgaçyk görnüşdi. Şol adamlar şo ýitirim edilip ýadyrky alnyp gidilen adamlaryň atlaryny sen tanap bilýärdiň. Ene men ýatladyk geçereýin. Odalam sen ýazýardyň ýöne şular ýaly platforma berilende näme üçindir? Mansur Mingelif agdamantyň. Mundan da aram şu arada şu görgül barada makala çap eden bolýardyň. Ýöne saňa seninni Ýewropa parlamenti öňüne çykarypdyrlar. Aýtda şu görgüliň bolup ýa-da ýa 10 ýyl bärini çüýrap ýatyr türmede. Buluşlaň ödem asly buluşmy, buluşlaň etnik buluşlaň hukuklaryny, şolaň problemalaryny gowdagany üçin. Türmede otyryndy 10 ýyl bolup barýar. Ödem häzir inçe ketellen ejir çekip ýatyr. Ene diňe sen ýöne şunu beripsiň, Nurgelli haly beripsiň. Saňa maglumat beren, de sen bilen hyzmatdaşlyk eden oglan beripsiň. Emma adat näme adat Isakow bermeýänsiň 2020-nji ýylyň 21-nji ýylyň oktýabryna deportasiýa edildi. Olam edil şu meýalik ýaly ýygynaly bekidildi. Tokoýyň içinde işläp beren ýerinden. Murat Düşeýew bermeýänsiň 2021-nji ýylyň awgustynda bu görgülem ýygynaly, ona özüňem bilýär. Näme üçin agdamansyň? Ya ne buna agdapsyň, ne Serdar Meýmankuly bagışdan Farhat Meýmankuliýew agdapsyň. Emma Rökşen Galijew agdamansyň. Rökşen Galijew şu ýylyň iýul aýyna 11-nji iýulunda ýygynaly hawamyň dokumentinde näçe bardy. Ýöne aňryk barsa buňa ýitirme ediljekdigem garaşylýady, ýitirme edildi. Öýüne barmady şol oglan.
11-nji iýulda ýygnaly, iýul ahynyň ahyrynda deportasiýa edilipdir. Häzirinde şol oglanın nire edildigi belli däl. Garnaşlary aýdya öýmide gelmedi diýip. Türkiýede ýaşap beren garnaşlarynyň maglumat aldyk. Ýani bu oglan Döwran Amamow diýil ýa. Döwran Amamow hem aktivistleriň içinde ýüzüni açyp çykyş edenden biri. Bulam 8-nji iýulda ýygnaly Türkmenistana deportasiýa edildi, öýde asly lewaply. Häzirem öýüne barmandyr. Näme üçin buna gıdan yok? Ya na şunu olan otur häzir Umit Kuzubayev deportasiýa lagerinde otur. Taparyklymy toporundan. Taparyklymy topora bu olanyň okwaly bardy hiç de beren ok. Beren ok. Türkmenistana deportasiýa edildimi ya henidem lagerde oturym o arada da bizde maglumat ýok özlerim beren oklar. Ýöne şunu olan da häzir hopawan ýa. Şu deportasiýa lagerine oturan morda şu baraýta şunu olan işi gaýdy ýa. Gümüdene gidýär. Näme üçin şunu okwaly bardy hiç de bermeýänsiň? Yani bu arada başta ve berdin sen maglumat ýöne näme üçin Ýewropa parlamentiň öňüne bermedin? Aşyrbay Bekiýew Edil Maksat Baýmuradowyň deportasiýa edilmegini öňýany bir gün öňýany şu ýylyň 30-njy awgustunda Sankt Peterburg şäherinden Orsiýetden deportasiýa edildi. Ödem 23 ýyl türme tutulgy berilipdir. Ýagny dini ekstremizmde. Ödem şuň deportasiýa edilmegini gadagan edibem Strasburgyň sudy Ýewropaň insan hukuklaryny goraýjy sudy 2016-njy ýylda höküm çykardy. Şu deportasiýa edilse aňyrda Hopawan ýa şuň janyna Türkmenistanyň diktator rejimine şoň garamagyna adalatly sud geçmeýär. Bu hukuky bozular, şoň üçin şuňy Türkmenistana deportasiýa etmekligi biz maslahat beremiz ok diýip Orsiýetiň häkimetlerinden haýyş edýän soň, ýagny şu barada talap edýän soň buny galdyrdylar. Ýöne aradan bir näçe ýyl geçen soň şu ýylyň awgustunda buny ýene deportasiýa etdiler. Dini ekstremizmde aýplap. Baran wadyny diýýäm suud edilibem. Soňky berilen maglumatlara görä 23 ýyl türme tutulgyny beripdir. Türkmenistan hökümeti. Näme üçin bu arada agdamadyň? Ruslan Mätiýew. Ha? Ýani şoň ertesi güni, ýanky Aşyrbay Bekiýewiň deportasiýa edilmeginiň edil ertesi güni Türkiýeden 31-nji awgustda Maksat Baýmuradow deportasiýa edildi. Yani ilki tutuldu 31-nji awgustda 11-nji sentýabrda da deportasiýa edildi. O arada da Maksat Baýmuradowyň adwokatlary ine bize maglumat berdiler. Gitti şo diýip. Öýüne de barmady, ýitirmedildi. Dogany arnaşlaryň aýtmagyna görä da öýüne barmandyr. Näme üçin şu arada maglumat beren yok? Ha? Sen diňene şu Serdar Durduly ifarada berýän ýitirmedildi, ýok edildi diýip öýüne barmandyr. Ýalan maglumat berýän. Daşary ýurtlarda gezip beren aktivistleriň isinden isleginden sonra Serdar Hudaýa şükür, Serdar sagaman öýüne barypdyr. Ne mäder ne mal ne bimalik Allah'ım radif gitti. Ya gelecekte meyaline mi kual var adı dımcak mı? Ruslan şoň üçin gayrat edip bular ýaly iş alyp barýan döwrüňizde şular ýaly jogapkärçilikli wezipäni ýerine ýetirýän adam insan hukuklary bilen adam hukuklary bilen baglanyşykly gayrat ediňde tarap boýluk etmejek bolun. Tarap boýluk etmejek bolun. Eger siz üçin şolar ýaly işte de menkiler olonkular bizimkiler sizinkiler diýilen ýaly düşünje bar bolsa ýani park goýan bolsaň kimin hukugyny goramaly kimin adyny agdamaly şolar ýaly halkara nemelerine platformalaryna eger şolar ýaly park goýan bolsaň onda öýdüňiz insan hukuklaryny goraýjy diýip rahatlandyrma gayrat edin. Berdi Muhammedowyň ýerine dan bar aýtaňyz onda siz üçin sotaýda onda lübimçikleňiz boljak duşmanlaryňyz boljak. Öýdüňiz tanky edýän adamlar bilen gatnaşyňyz kesjegin Allah'ım rahim bilen tehel belli eden üçin Telegramdan öçürüşiňiz ýaly o taýda da adamlary öçürýärsiňiz. O taýda da adamlary öçürýärsiňiz. Men şonu maýdýan, Allah'ım rahim fitin belli eden üçin Telegramdan öçürdüm. Borýa öçürýän öýdüňiziň kimdigini görkezýäňiz. Ene şular ýaly meseleler, ene şular ýaly Türkmenistanyň raýatlary bilen iş çalışylan, ene şular ýaly bolýar. Bagışlan ony gynnan tapdy. Ýene bir gynanlar ýani ýeri ene şu oglandan bu gynnan ene şular şey dip ýygnalyp otyrda. Bir giden raýatlar hiç elle kakýar. Ene şu wagt mäli gitdi, ol mäli kakynnak çykýan makalaň aşagyna edilýän videolaryň aşagyna. Käbir beýlek saatlarda seyredýän bolýan. Ay agyrlaryny köpürjükledip
Aýtmadyk mı da aýtmadyk mı? Aýyn ha aýtdy gany, bulan ýyna düşdeňiz ana boljaňyz şodur. Ana bir çağan wak ana bir oglanyň ýaş oglanyň ömrüni ýakdyňyz. Ana siziň bitiren işiňiz. Ay näme diýip? Şol oglanyň ömrüni kim ýakdy? Şol oglan ömrüni siz üçin ýakmadymy? Şol oglan men üçin ýakdymy? Ya şol oglanyň ýakasyndan tutup men getirdim, ya kimdir bir başga bir yer getirdim. Ana aýdyňmy? Haçan gördüňiz şol oglany kimdir bir zorlak getirdi? Kämillik ýaşyna ýeten oglan, student oglan, düşünjeli oglan, fiziýaly dyndyk däl, fiziýal töňe däl, öýde aňly düşünjelilik bilen şol işe baş goşdy, sosial platformalarda, ulgamlarda çykyş edip öz pikirini aýdyp başlady. Şonu kim mejbur etdi? Şonu gelýänip ýakasyndan tutup bir ýere getirdim. Ya meýletinlik bilen geldimi? Meýletinlik bilen geldi. Indi siz şo görgüliň gelibem eden çykyşlaryny bir edilen bir günah işýäli, aýby işýäli. Edip görkezjek bolýar. Şo görgüliň mesligine çydaman geldimi? Eline plakat alyp ana 2021-nji ýylyň fevralynda studentleň çekip ýören ejirine çydaman, şolaň hukugyny gap ýeke-täk çykyş eden Türkmenistan studentleriniň içinde ýeke-täk erkeklerçe durup çykyş eden şo boldy. Eline plakat alyp. Biziň pulumuzy geçirdiň wagtyn diktator diýip, bizi genotsidde tede bar edýän diýip. Şo eden hereketi näde dogrumy? Şo daşary ýurtda közenip beren studentler bar çykmaly näme şey diýip, şolaň bar çykan bolsa, hökümet balagyny doldurýardy. Pulum geçýärdi, hemme adam düzelýärdi. Ýöne mälikden başga adam bolmansaň düzelen o. Näme üçin demokratik ýurtlar diýilýän ýurtlarda şolar ýalatlar bolan o? Şoňa hökümet gödäwçilik edýändir edýärmi? Ýok, halk gödäwçilik edýär. Halk şoda etçigim bolsa ýol beren o. Men odalam gaýtalak gelýän, şu daýdaky ýokarda oturan haramzadalarym, biziň haramzadalarymyzdan şolar tapawdy ken ýok. Şolaram gaty köp zada ýol berjek ýöne, halkyň öýde aktiw bolansoň. Her bir garajanyň öýde diýen ýer aktiw bolansoň. Sehel ýokardakylar edenetlige ýol berjek bolsa, köçä çykyp, şolaň adyny tutup, şolara haýwat atyp, öz hukuklaryny peýdalanyp çykyş edip, aktiwlik görkezden soň, şolaň günäsini, şolaň edýän edenetçiligini ýüzlerine basan soň jemgyýete şey dip, wa faş edip oturan soň, halkyň öýdi. Şu ýokardakylar titräp otyr, şoňa ýol berebilen o. Türkmenistanda da şonu yetip bolýar, halkyň öýdi birazrak aktiw bolsa düzelýär, hemme zat düzelýär. Hemme zat düzelýär. Ýöne näme üçindir şo etmeli, şo hereket etmeli wagtyna gedek gelýär, bolan adamlar açlygyndan garıljak bolup otyr. Biziň talip ýaşlanmady, bolan mälikden başga bir ýer çykmady. Bir ýer çykmady. Öýlerim diýişdirnek bolup, guruluşyk diýişläp zat edip, giýje ýatman zat etmän şey dip okajak bolýar. Aňyrdan enatalarynyň pulu geçmeýän soň. Indi mälik çykdy bolýan. Ay ýakdyňyz ol oglany. Ay ol oglan ağırlığa düşdü. Ol oglan ağırlığa düşüp çykdym ya da şu bolup beren edenetçiligi çyda bilmän namyt edip çykdym. Sebäbi siz näme üçin düşünýäňiz? Birden mallar men siz diýip köpçülik öýülýän. Köpçülik şular ýaly mallardan ibaret. Ýanky şuňa aýtmadykmy, aýtmadykmy, ana ýakdyňyz diýilýänler. Adamdan köpçülik şu türkmenden köpçüligi. Näme üçin şolar düşünýän? Şu mälik ýaly oglanlara näme üçin düşünýän? Ya käbir beýlek aktivistler edip berenler. Sebäbi olaň öz ýüregini adamlara bolan rehimdarlyk ýok. Adamdan çekýän kynçylygyna bolan rehimdarlyk ýok. Üstesine öz kynçylyklaryna näde şu nämeden döreýändigine de düşünüp bilen oklar. Şoňa aňlarym çatan ok. Aňlaryny çatdyrsaň hem düşünürseň hem özlerine nämedir bir zat baglydyram öýden ok. Üstesine de özlerine ansabam ýok bu adamdan köpüsinde. Bu adamlar näme pikir edýär? He, şular şey çykyş edýärmi? Onda şulara bir pul töleýändir. Ýöne ýere etmeýär şular. Allah'ım rahat rahim bir giden wagtyn sarp edip şey edip çykyş edip bir de bir zatlar düşündirjek bolýan bolyn. Şunu bir hakyna tutup şunu diýdirýän bolaýmasyn, bir giden pul gadan bolturan bolaýmasyn diýip. Ol Nur Muhammed An-Naif ýaly ol haramzadalar wa sen näme üçin videoda reklama goýýan diýär. Sen näme pul gadanyp diýär çykyş edýän diýär. Şu videodan gelýän çay pul wa. Çay pul. Şu adamlardan soran men aýda näçe çykyş edýän diýen öýdük ünferip görüň. 3-4 tane çykyş edýän her aýda. Her aýda 3-4 tane çykyş edip
9.000 tane patpişiň bilen sen näçe pul gazanyp bilýän? Han şonu sorak görüň, başga blog edip berenler, çykyş edip berenlerden. Aýda bir 3-4 tane gepleşik edip geçýän men. Şoňa görüp bilmezçilik edýär. Nur anlaýyp, öýdi şu YouTube'un üstüne gazanjak bolýar, gazany bilen ok, bir ýerde oturmaly bilen ok, bank hasabyny açy bilen ok. Soňam kimdir birine ýörer bu tähelçe bir köpük damsa da şoňa görülmezçilik edip näme diýär, şondan ullu kan bir zat ýatajak bolup, hey Allah'ım rahat, şonu biriniň aýby hökmünde, men aýbym hökmünde görkezjek bolýar şonu. Halkın hiç birinden, şu bizim dinleyip berenlerin hiç birinden Allah'ım rahat, şu edip berenler, şunun bir giden wagty talep edýär, bir giden zähmet talep edýär. Sen biz üçin şu zatlar bizim bilmeýän zatlardan bir giden zat düşündirip oturdun. Iň bolmanda bizim adawlygymyza gözümizden açylmagyna goşunt goşup oturdun. Sen bir giden zatlardan işiňden galyp şu zatlar edýän, medip pul berýän bir adam ýok ýöne. YouTube'un üstünden gelýänce tähelçe bir näçe köpügi diline çolap Nur Muhammed Annafiýaly bir haramzada gepleşik edip şoňa görünmezçilik edýär. Halkyň içinde de şoň diline çolaýanlary bar. Ýöne şulada biz metligimde çydap edýändir öýdäňmi? Adamlar şoňa düşünmeýänler bar. Siziň öýüňiz şonu ýaly bolsaňyz da şu bidýanlar köpelmeli la häzir. Ýöne köpelip barýanyňam öňüni alýan Türkmenistanyň hökümeti däl, öňü bilen. Şoň öňüni aljak bolýanlar. Bir giden haramzadalar ödem şolaňy sanam 100 miňlerçe, milyonlarça. Türkmenistanyň halkynyň wekilleri. Şolaň sanyň näçejelerije köpdigini men her ädim saň görýän. Ýa-da tesirlerden görýän. Bir giden tesirleri köýüp ýa-da tesirlerini aýyrmaly bolýar. Paş sözler bar. Men näçe adamdy bloklamaly bolýan. Olar tankid eden ok. Olar tankid eden ok. Sana söýýär. Sen diye ağzı boş, sen diye Türkmenistan bizim vatanımızda dil yetirýär. Bizim prezidentimle dil yetirýär dip edýän çykyşymyzyň manasyna da düşünýär. Bir de Türkmenistanyň konstitusiýasynyň öýde şoňa ruhsat berýär. Bizim öýdimiziň kanunumyzda baş kanun Türkmenistanyň konstitusiýasy bir zat bar. Şoň maddasyna seredin adamlar, şoň maddasyna ene başynda ýazylgy. Men size okap bereň, öýdüňizde okuýanam diýerdim. Kanun diýilen bir zat bar döwletde. Döwlet mi? Diýmek şoň kanunum bolmaly, şoň konstitusiýa bolmaly. Türkmenistanda da bar. Bar teoriýa taýdan, ýöne praktika taýdan şo işlän ok. Ine şondan men okap bereýin. Her bir raýat ine 4-nji maddasynda näme diýilýär? 3-nji maddasynda aýdy. 3-nji maddasynyň soňky bölüminde halkyň hiç bir böleginiň, hiç bir guramanyň ýa-da aýry-aýry adamlaryň döwletde häkimiýeti eýlemäge haky ýokdur diýe adamlar üns berin. Halkyň hiç bir böleginiň diýe, hiç bir guramanyň ýa-da aýry-aýry adamlaryň döwletde häkimiýeti eýlemäge haky ýokdur näme diýe. Şuňa bir düşünýäňizmi? Häkimiýeti eýlemek diýmek şu ýokarda haramzadalar bar. Şu döwlet häkimiýetini öz eýetçiligi ýaly edip ulanmaly, halka hyzmat etmeli olar. Bizimkiler näme diýe? Konstitusiýanyň şu 3-nji maddasynyň şu talabyny bozup otyr. Şu konstitusiýa diýilýän zat şunu yerine ýetirmek üçin, şu zatlar kadalaşdyrmak üçin düzülüp kabul edilýär. Şu ýokarda oturan haramzadalar döwleti öz eýetçiligine öwürmäge haky ýok. Bular näde öz eýetçiligine öwürdiler? Indi adamdan hukuky barada näme diýilýär? 4-nji maddada Türkmenistanda jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy adamdyr diýär. Adam iň gymmat zat bolmaly döwletde, iň gymmat. Bizim hiç gymmatlygymyz barmy? Bizde hiç gymmatlyk galmy adamlar? Adamy goramak, gollamak we oňa hyzmat etmek döwlet häkimiýet edaralarynyň baş wezipesidir diýär. Meni goramak, mäli goramak, bizim hemme raýatlarymyzy goramak, gollamak, hemem oňa hyzmat etmek, bize hyzmat etmek döwlet häkimiýet edaralarynyň baş wezipesi bolup durýar. Adamlar bize hyzmat etmeli, şu haramzadalar ýokardakylar. Bize buyruk bermeliler, bizim üstümizden meýdan etmeliler, depelemeliler. Bizim hyzmatymyzy etmeli, algap etmeli ödem. Döwlet her bir raýatyň öňünde diýär, jogapkärdir. Döwletiň öňünde jogapkär o döwletiň we şahsiýetiň erkin ösmek üçin şertleriň döredilmegini üpçün etmeliler diýär. Şahsiýetiň erkin ösmek diýilýän zat näme? Şahsiýetiň erkin ösmek diýilýän zat azat maglumat bolmaly. Men erkin maglumat aljak. Men erkin ösmek üçin odal bilen maňa maglumat gerek. Diýmek näme? Şunkun internet dünýäsi maňa el ýeterli bolmaly. Men isleýän adamy okap biljek.
Men isleýän adyma hemme dünýä ähli telewizione, telekanallarına tomoş etjek. Maňa internet aç. Näme üçin bütün dünýä internetde isleýän adyny görüp bilýär. Men kämillik ýaşyna ýeten adam ýokmunda näme üçin Türkmenistanyň içinde beýleki ýurtlaryň raýatlaryny girip bilýän saýtlaryna girip bilmelär. Şol şey diýmek bolýar, şahsiýetiň erkin ösmegini döwletiň özi şoň üçin şertler etmeli. Raýatyň janyny, adawraýyny, mertebesini, azatlygyny, şahsy ellegirilmezligini, tebii we aýry baglar, aýry başlygalanmaz hukuklaryny goýramalydy. Raýatyň janyny goýramaly, adawraýyny goýramaly, mertebesini hem azatlygyny hem goýramaly. Şahsy ellegirilmezligini hem goýramaly. Döwlet goýramaly şonu. Döwletiň içinde kim şonu ýerine ýetirmeli, şonu goýramagy kim üçin etmeli? Türkmenistanyň hökümeti işgärleri ýerine ýetirçi häkimet diýilýär şoňa. Şolar goýramaly, hukuk goýraýjy organlar goýramaly. Şolar goýraýarmy? Biziň şu azatlygymyzy. Biziň azatlygymyzy goýramak diýmek näme? Men azat adam. Men isleýän ýerime gidip isleýän ýerimden gelmäge hakym bolmaly. Isleýän maglumatymy almagy men hakym bolmaly. Ana azatlyk diýilýän zat. Isleýän ýerimde men ýaşamaga, göçüp goňmaga men hakym bolmaly. Şoňa ýol barmy? Ýol ýok. Indi şu zatlary, şu kanunlary, şu zatlary her kime düşündirip oturan adamlar, bilýänler, halkyň düşmany bolýarsa, ol haramzadalar we şu zatlar bilen gadaklanmany öğrenler. Bizim üstümizde ağızlarını köpürcükledip, hayvat atıp, zat edip, pitçin atıp oturanlarım, olaram hakiki vatanseverler bolýarmy? Bizim halkyň düşmany bolýarmy? Adamlar gutordy, döwlet gutordy adamlar. Döwletiň kanunlary işlemese şo döwlet ýok, döwlet diýen zat ýok onu. Döwlet diýen zat näme bilýärmi? Kanunlar hemen şo kanunlaryň işlemegi. Döwlet diýen zatyň içinde kanunlar işlemese o näme bolýar? O döwlet däl. Döwlet däl, döwletiň iň esasy alamaty näme? Konstitusiýa hem kanunlary hem şolaryň işlemegi. Şol işlemese näme bolýar? Onlar orta asyrlar hanlygy bolýar. Her hanlygyň göni öz nemeje bolýar? Hanlyga diýen nimesi? Diňe ana han agamyz diýdi, ana şonu ýerine ýetirmeli. O edinetçilik ona eňgere bolýar ol. Ýokurdan bir görkezme beripdir. O han agamyzdan görkezme gelipdir. Ýotyr häzir prezidentden görkezme gelse kanunyň üstüne atanak çekilipdir. Türkmenistan häzir nähili ýurda ýurly? Bolanoklar ýurduna ýurly. Bolanok. O içinde ýurduň içinde görgüller diýen ýa ordiýa bir ädiminde saklap diýä planladyň bolanok. A näme üçin bolanok? A bolanok diýdi. Ýokurdan görkezme bar. O kanunna barmy şodat? Kanunna badygy ýoklugy bilen işim ýok diýdi. Ýokurdan elli diýär. Beýdimeklik näme diýmek? Kanun işlänok. Diňe ýokurdakylaryň sözi işleýär. Diňe şo ýokurdaky bir katan adamyň sözi işleýär. Ondan şo döwlet bolýarmy? Döwlet bolýarmy şol? Onda ýanka konstitusiýaň esas düzgünler bölüp dura eýem döwlet eýeläpdir, öz hususy eýelçiligine öwrüpdir-de, edinne de otyr. O konstitusiýa barmy, konstitusiýada şo zatlar barmy, kanun şoňa ýol berýärmi? Onuň işimiz ýok diýär. Hukuk goramaly adamlar şey diýär. Polisiýa şey diýär. O kanunla şo zat barmy diýen ol kanun bilen işim ýok diýär. Ýokurdaky sözüni ýerine ýetirýär. Onda şo döwletmi? Döwlet ýok. Türkmenistan ýylyň döwlet ýok, onda döwletiň adyna, statusyna eýe däl adamlar. Şondan başlaýar. Şona ýok bolsa döwletem ýok diýildi. Gutordy Türkmenistan döwleti ýok. Şo ana şo zadyň özü suwut edip otyr. Eger dilisi bilen berilýän görkezme kanunyň üstünden ätlek geçýän, şoň üstüne atanak çekilýän, o da şo näme görkezýär? Türkmenistanyň konstitusiýasy işlenok, kanuny işlenok diýmek döwlet ýok. O gangsterler uramaz ýaly topar bar. O gangsterler topar, o kriminallar topar, o jinayetçiler topar, o döwlet däl ol. Ana şo taýda şolar ýaly neme bar? Düzgün bar. Bostan görkezme geldi diýär. Ýani biziň diýä nememizden. Ol kriminallar toparynyň ýol başçylary bolýar. Bosy. Şo ýokurky näme diýse şo kanun. Sen hiç sen sonra bilmeýän ýokurky görkezme berse şol kriminal toparyň, jinayetçi toparyň, gangsterleň ýol başçysyndan görkezme gelse şonu sen hükman ýerine ýetirýärmeli. Sen sonra bermäň hakyň ýok, bu näme kanuna gawat edilýärmi?
Hayta kanunu hayta düzgüne gavat ya diýme hakyň ýok şu jenaýetçiler toporuna. So boğasyň berýän görkezmesin sen hökman ýerine ýetiräýmeli. Bolmasam başyň ölümli malyň talaňly. Türkmenistanyň ýagdaýy şondan tapawdy. Jenaýetçiler toporunyň şol dolandyrys düzgünden tapawdy ýok. Ona şo döwlet bolýarmy? Ýok, döwletiň hiç bir alamaty ýok Türkmenistanda. Hiç bir alamaty ýok. Indi şonu şo döwlet etmeli zat. Teoriýa taýdan bar. Kanunlar yerine dur, şo kanunlar biz işledibilsek, halkyň gözi işledibilsek, gülýäli kanunlary bar. Bir de teada kanuna gerek gel, şu kanunları işledibilsek bolýar. Ýöne şonu işleden oklar. Diňe göz üçin kabul edipdirler. Ina döwlet var diýilen ýaly bir göz üçin bir näme döretmek üçin kabul edilen bolupdyrlar. Emma hakykatynda etatyna terediýän döwlet ýok. Şonu etmeli biz hem siz adamlar. Şu kanunları işletmelem şondan peýdalanyp ine şolaň ýüzüne basyp in ha maňa şu konstitusiýa, maňa şu kanun, ine şu kanun, şuňa hukuk berýär. Sen şuňa diýme hakyň ýok diýip başlataň. Köp adamlar ne köp adam diýmeýän käbir adamlar şu kanun hukuklaryny bilýän adamlar polisiýalar gorkup bilýär. Gerek yerine bir şonu edebilýär. Kanuny tuturýan bolyn, olaň öýleri ejizlap başlaýar, öýlerini düşünmeýändiginem, boýnalaklarym gelen ok ejizliklerini düşünýär. Şonu işledi bilýänler bar, gerek yerine, yerlerde ýöne. Ýokary derejelerde diýmeýän. Ýöne şu yerlerden her kim şey diýip başlasa, şonu işledip bolýar, ýöne onu kollektiwlen etmeli. Emma biz şulatlar düşündirip otyr sola aglabaňy, bir de watan düşmanlary hökmünde garaýan bolsaňyz diýmek siziň öýüňiz şo döwletiň ýumrulmagynyň tarapyny tutup otyrdyňyz. Siz şoňa goşup otyrdyňyz. Köpüňiz gurulýatsaňyz hem öýde ýanyňyzdan siz watan söýürlerdir öýdip pikir edýän. Bir de watana dil ýetirýänler diýip düşünýäňiz. Biz bolsa şu watany goramak üçin şu watana çagşatdylar, ýokarda haramzadalar. Kanuny işletmeýän haramzadalar şolar jenaýetçi, döwletiň köküni şolar paltyrdylar. Diýip biz şu zatlar düşündirjek bolýar. Ýok, siz döwlete dil ýetirýäňiz diýip. Döwletiň ýok. Dil ýetirýär döwletiň galmyda? Siziň döwlet diýilýän zadyňyz şo ýokarky haramzadalar. Jenaýetçi toporlaň şo boşlar ýaly haramzada jenaýetçiler. Bir de hücum etmek bilen siz ana şolary gorýaňyz. Bir de watana dil ýetirýän diýmek bilen biziň düşündirjek bolýan adamda özüňiziň boş beýniňi bilen düşünmeýäniňizi görkezip otyrdyňyz. Şoň netijesi nede? Siziň sanyňyzyň şeýle köplügi sebäplen watan dargady. Watan dargady. Men dogry maýdyn, men şu watanyň geljegini göremok. Şu gidişine gidip otursa, şu häzirki göz üçin döredilen adam çalşaýar. Häzir dünýä göz üçin şo sudur saklanyp durýan. Sudur bar, häzir sudur bar. Ýöne şo sudurym ýakyn wagtlarda ýetýär şu gidişine gidip otursa. Adamlar men garaçyny bilen edýär şunu. Şu jagada häzirki duran sudurym gidýär. Sebäbi eýe çykmaly adamdan öýdi döwlete münasip däl. Siz döwlete münasip däl adamlar. Siziň 99%iňiz döwlete münasip däl. Diýmek şol adam onda geregem ýok size. Şol adam geregi ýok. Allah Taala öýde tebigatyny öýde alýar şonu eliňizden. Sebäbi siz münasip däl. Münasip däl siziň öýdüň. Döwlet diýilýän adam özüne şo da münasip bolmak üçin siziň raýatlar hökmünde etmeli. Bir giden zadyňyz bar adamlar. Bir giden zadyňyz bar. Ana ösen kämil döwletlerin raýatlarynyň edýän zatlaryny siz edebilmeseňiz, diýmek size geregem däl döwlet. Gerek däl adamlar size. Bir giden münasip halklar we görgüller döwlet uğruna azap edip ýyllar boýy, asyrlar boýy görüşip berenler, şoňa eýe bilip bilmeýän berenler bar. Ana Kürtlere seredin, Kürt görgüller. Döwletlige eýe boljak bolup, böyle uçak bolup Siriýede ýaşap berer. Türkiýanyň içinde şolar näme isleýärler? Döwletlik isleýärler. Şolary sehel mümkinçilik görsen o döwletlerini döredýär. Ýöne şoňa mümkinçilik beren oklar. Öz janlaryny gurban edip berler şu döwlet döretmek uğruna. Emma siz barmajyňyzyň ganjagasyny gana diýmeýän, siz ýöne sypçyrtmaga misleýän döwlet uğruna. Ana çagasyny ana ýygnady. Şu döwlet üçin janyny ýakýan çagasyny ýygnady şol adam. Ana Recep Allamradow diýilýän. Mäliň kakanyň. Şu oğlundan hem havar tutar helene onu sandıra otur. Oğlundan günahkar azaplıya. Oğlunun günahı näme? Näme günah etdi? Aydın adamlar. Mäliň günahı näme? Şu watanyny söýdügi, şu watannaky bolup beren şu ýykan ýumrançylyklara ýüregi gyýylyp,
Şoň öňüni aljak bolup bir zatlara şoňa goşandyny goşşak bolup, iň bolmany söz bilen şo bolup beren zatlara öz düşünçi boýunça aýdy pikirini paýlaşdy. Düzgünü kanuny bozdumy? Ýok, konstitusiýa öýde ýanky görkeşmeye ýol berýär. Azat söze, azat pikire ýol berýär. Şondan peýdalandy, şoň hukuky bar. Ana bar günäsi. Ine biziň bar günämiz. Meýle ýakdyňyz ýa. Onda menem ýakdyňyz diýin. Ha, o menem maňa häzir menem ýygnasalar, menem häzir gelip şu dady öldürseler, ana ýakdyňyz diýjek mallam bar. Ýok, maňa diýme. Men özümem ýakanok, menem hiç kim ýakanok. Meni ýakýanlar siziň ýagdaýyňyz, siziň nadanyňyz. Meni ýakýanlar şol, meni başga hiç kim ýakanok. Hiç zat ýakanok. Meni ýakýanlar watanymyzyň ýoklugy. Watanyň diňe sudur bolup galandygy. Meni ýakýanlar şol. Meýle ýakanam şol. Bir giden beýle oglanlar ýanky basylyp giden oglanlara ýakan zat şol. Watan waradak alada ýakdy bizi, başga hiç zat ýakanok. Köpüňi soňa düşünýäňdok, ağlaýaňy düşünýäňdok, şolam watanyňam başyna ýetdi. Şu ýan kaýdyşym ýaly suduram ýetdi, şu dişine gitdi. Şoň üçin ýa hasyz aklyňyza aýlanmar bolýaňyz köpçülik bolup. Ýa-da soň sergezan olup asyrlar boýy watan barada geljekki asyrlaryň dogamyna arzu edip ýaşamaly bolýar. Biziň ata-babalarymyzyň şu Seljuklar imperiýasy ýitenden soň 700 ýyllap arzu edip gelýär. Geljekde bizim arzu edip ýaşamaly bolýar. Häzirki jenememizi gidersek mümkinçiligimizi. Soň geljekde de oňa eý bolup biljekmi? Häzirki bar bolan janda eý bolup bilmejekmi? Ana ol lokan tora bolupdy. Ina şu meýalikli mesele bilen baglanyşykly siziň ünsüňizi, esasy ünsüňizi çekçek bolan meselemiň biri emle şu eň esasatdan biri şu. Bu aradaky gurulmy geljekde de dogam etdirer. Öz pikiriňizi hem kommentari bölüminde gaýrat ediň de ýazyň. Şu günlükçe ünsüýetden ýany üçin köp sag bol. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilen hem paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolma uğrundaky işe sizem ýardam edin.